Assalomu alaykum. Başka vatandaşlarım bağ bolsa gelin o vatandaşlar çekinmeň o. Derdiňiz aýdyň biram maňa liçkamda ýazýanyz agam diýe köşüdäki näme balnisa bar Aşgabatda? 3 köşük adam baray. Şahardan başlaýarmy, sadan başlaýarmy, näme baray köşüde? Simaşka. Simaşka balnisada agam diýe doktoru 2000 manat bermeli, ne yatırjak bolsaň 3000 manat bermeli. Pul baryny sorap oturlar o agam diýip, gaýrat et aýda şulatlar diýip. Gelin aýdyň o vatandaşlar o, nämeden gorkýaňyz? Kadir diýe orun wataram şo taýyny. Dogrumy ýalňyşmy biljekkä. Gelin aýdyň o, biziň her bir zady sorap ýedemäge ýagdaýymyz ýok. Yani barda ýöne ýankyal melisini korrupsionerleri gelin aýdyň näme çekinýäňiz o? Özüňizi düşün gerek. Ertesi gün balnikta düşersiňiz, balnikça bararsyňyz. Aýdyň gaýrat edin gelinde. Bökman Nur aýtmaly ýa Talib aýtmaly ýa Garawum ýa Alişer Abdulla diýip durmaň, o beýtmäň. Aýdyň vatandaşlar ýurdun içinde korrupsiýa barmy, edenetlik barmy? Aýdyň vatandaşlar gelin. Fake account açýaňyz. Bak, TikTok'da elektronlu poşta açacaksın ilki bilen. Şu elektronlu poşta bilenem TikTok açacaksın. Elektronlu poştanam Google'un üstü bilen fake açıp bolýar. Adyň näme? Mysal üçin Donald Trump adyňyz. Dogrymy? Ýazýan Donald Trump. Poşta açacaksın. O tur kesen getir bir at goýýan. Boldy. Onam TikTok registrasiýa edýän. Kimse diýdäkdir, kimse tapjak bolupdyr. Ses 5 milyon tan ses bar, o haýsy birinden bilsinler o bular o. Gelin de aýdyň vatandaşlar. Efire gelip ýurdun içindäki edenetlikleri aýdyň, korrupsiýany aýdyň, ýoluňyzy eretmi onu aýdyň. Zatlar gymmatmy onu aýdyň. Bolup bören, janyňyzy ýanyp bören zat içiňizde saklamaň o. Gelin aýdyň şu taýda vatandaşlar. Goý ýurdumuzy halkymyz tanasyn. Nähil ýurtda ýaşaýanymyzy. Hoş geldiňiz bu arada hemmäňiz. Ýene biraz assalamu aleykum hemmäňize. Ýanky aýdana dogry, это в первую очередь, birinji orunda duran zat. İkinci zat, ama şu iki temany kozgaly Nuru bizler absurda etdi ya. Hormatly vatandaşlar, sizler habarlarınız, dünyadan habarınız yok. Ama bizlere informasiya geledi, günde geledi. Ova. Şu informasiyanı Nur'a uzadıptılar. Bize aydamıza toştu bizlerin patsanları, Türkmen yiğitlerimizi Rusya'da uruşa koyuver tuttular. Yalan geplep uzadı tuttular. Hep ayda oturtmaz. Ama yazaslarda, komentariyasında tekinde Nur'u koydu, video proyekti, men koydum, даже bir gide aktivistler koydu. Tekinde yalan dep yazaslar. Karanglar. Hazır Rusya'da raid gide oturan nelegallar tutup al gide oturttular. Doğru mu? Doğru. Patsanlar zada düşedi. Nemalı şu? Vitrizilka emez. Addela sokatlar. Addela sokan sokşunaka blanka verediler. Şu blankanın içinde kiçkine başlığı gideti bir köp bolsa bir 20 söz bartymı Nuru? 20 söz bilen yazıklı tamam. 20-15 söz bilen yazıklı. Nur elinde bolsa okasaňa dostum. 20 söz yazıklı. Ondan soň yazmadı. Ketpenakalar bilen 5 milyon 200 ova işliseň. Şo bilen başladı. 5 milyon 200 uruşa gitsen SVO al gide oturttular. O SVO deyende bilet bir tarafa. Şo, obratny gelmiseň, bilet bir tarafa. Nur özün katta ekrana, sen kiçkine ekranda. Nuru. Geçirdim ha? Sen katta. Bu ekranda durna men.
Yok. Şuat men ya. Uluda däm Ul vatandaşlar. ekrandan urağa geçti. Uluda. Uluda mı? Uluda men. Allah Allah. Seredin. İnha Ben ağam gör kuşuna seredin kuşuna aşakta kuş vana. Ayağına. Hep bu tayda da bir otuyor. Moskva'da, Rossiyada. Moskva'da grazdanka otuyor. Bu näme? Bu бланка единый пункт отбор на военную службу приглашает граждан поступить на военную службу по контракту в Вооруженные силы Российской Федерации. Yani gражданлары kontrakt boyunca gullugo, harbi borçlugo çağırýar diýip period prохождение diýip eýem summalar aýdyp başlaýar. Yani aýtdy, ýa-ni men seni alışer ýokdyň skore всего. Awdalan efirinde de aýtdym. Sen şo galasowy berdim sana, şo özökçe bir geçen aydan. Şonu bir ileşmede söz pauza wasyp berew edip bersene. Да, Tamam, ben sen de lütfen aydama onu. Потому что bu telefondan подключить ettim. Karanlar. Bolla ina men dinlediğin ilki ondan soň sen berew edip ber. Tamam. Ayım ortaklar, Moskva'da ile, вообще Rossiya territoriyasının içinde ile. Moskva'da da reyt tuttu bilesler. Metrolarda uşak etlerini park atıptı. Moskvada häzir reýt gidip dur diýär şeýlerämi? Ova, Moskva'da red gidip duran habardar bolunlar dedi. Dayse. Etlerini de uşak alır живой свидетельмен, jorama park etlerini koyup, emini kağıt sark atıptı. Bir umes, bir 10-15 bala oturan. Onun näçe bala otur? Ha. Короче, ben liçini gözüm bilen gördüm dedi. Onun 5 patsan zada düşedi, vitrizilkaya düşedi i şolara kağız dağıdadı dedi. Şo blankaları. Dälşe. Şuan kol koyumla doldurulmadı, blanki sark atkan kağıt. Bu bana resmen taşadı. Resmen taşadı, o uruşa yollanmadı. Приглашение. Bas şimdi. Şo yankı blankaları doldurmalı, şo dağıdılan blankaları doldurmalı. Uyan приглашение uruşa dedi. Gönlü şo yandan vitrizilkadan uruşal gideduron podpis koyup blankanı doldurup al gidediler. Dälşe. Bu nerseye kol koydu gittiğin gep tabi. Şu nerseni üzerimizi uyandan gelen taza Rusya'nı biledi olmalı, bilmedi olmalı. Bilsem, şu nerseye kol koysam tezrak çıkıp gidemeyen eddine yedi diyen maksette. Bilmeyi kol koyu biledi olmalı. Karanglar, hormatly vatandaşlar. Şu samı interesni yeri bizlerde hem var şunaka yiğitler düşünmediler. Orusça bilmediler, gepleşi bilmediler, yazısını bilmediler. İş ona kol koyup, gol çekip o primo uruşa gidip yürüyenler var. Havardar bolunla yiğitler şunaka blankalara vitrizilkadan meni tezrak çıkaradılar de. Hazır gol çeksem ben tezrak kutulaman şu vitrizilkadan ilişi addeldan çıkaman dep çekediler dedi. İş o yandan gönü al gidediler dedi. Düşünüyorsunuz mu hormatly vatandaşlar? Evet. Şunu yakılarımıza getirin diye valla. Ne zaman şu kamalıp gitmesinler ya Ukrayna uruşa gidip kamazallah. Şunu etkanım. Ya işte vatandaşlar görüşürüz. Boşuna şu da gol çeksen men seni göýür ýanam diýmedi ýan bol mümkin o polisiýanyň işgäri da gol çeksen men seni göýürjek şu taýdan çyksam bolýar diýip orçça bilmeýänler bar diýär gol çekip diýär näme gol çekkendi bilmän birden niýe bilmän urşa gidip galaýmy diýär vatandaşlar ve dün bir video gördüm TikTok'ta gördüm paylaştım repost ettim öňüden çyksa Naşnoy klubda şeýdip oturýarlar. Naşnoy klubda akşam raid var. Naşnoy klubu ýertirler amonlar. Şo taýdan dokumentat barlap военная mobilizasiýa. Da. Ya. Assalamu alaikum ağalar. Komşunuz canım. Wa aleykumselam. Hoş geldiňiz. Meniň esas temam şuň ýurdun içindäki edenetlikler nemeler mäle sesin yaptım sesin gelip dur ýurdun içindäki kösenýän zatlaryňyz bardyr
korrupsiya vardır. Ýa-da mysal üçin hökümet neme balnitsalarda zatlarda price list var. Hemme zadyň bahasy var. Barýan, töleýän ýatagy, näçe günüňi, näme hemme zadyň ukollun, olong bulong hemmesiniň öz bahasy var. Price list. Şondan daşaran pul soraýar. Ýa dün efirimde gelip aýtdylar, näme efirini aýtdylar, bu aeroportda mysal üçin gowurduňy, onyňa diýip 1 million, 3 million pul alýarlar diýdi. Kwitansiýa berýärlermi diýdim, "Mon ýok" diýdiler. Şular ýazatlar, gelin aýdyň watandaşlary goýu, biziň Türkmenistanyň telewizionysy aýdanok, biz Türkmeniň telewizionysy bolalyň, habar beriş işine medeliň, diňe gep bilen gurrun bolmasyn, biziň efirimizde gelen adamlar birden zady öwrenip gitsinler. Bu arada täze ýyleşmeden gelip durna Antwa, Porsche we açık tatlaryny var. Assalamu alaykum gowumsyňyz, oturýarsyňyz salam. Wa alaykum salam. Hoş geldiniz. Agam men şu 20 ýaşa geçemden soň Gruziýadan gaýtdym, bolen bir aýdasym gelýän zat we şu egerde Rossiýada kösenýän oglanlar bar bolsa, Armeniya viza elektron görnüşde alyp bolýar. Egerde Rossiýadan premyoy bilet satyn alyp bolýan bolsa, Armeniyadan Polşaň pasolyna dokumentini almak gymmat däl eken, aňarda oturum karty 500-600 dolar bahasy bar eken. Işo taýda oglan türkmen oglanlar Yandexde zatda Kuriýada işlem geçip berler, edil kösenen oklar eken, şo taýdan Ýewropa geçmek varianty bar eken. Yani sen eger şu Rossiýadan çykmak üçin şular ýaly diýseler bir kömek maslahat berbilýär. Mysal üçin Rossiýada bez dokument galan bir adam aýdaly Gruziýa geçmek üçin viza alsa, dokumentasiýa uruny zadyna işläp bilenmek. Gruziýa bez viza agam 1 ýyllap bez viza gezip bolýar. 1 ýyldan soň näçe gezseň hem neme egerde ýagdaýda orusçany bilýän bolsa, ýanyndan bir sehel pul bar bolsa, düşünşip aeroportda olar yzyna uradanna dil bilen ok diýip uratýarlar, soň bize dert bolmaň diýip çykarýarlar. Asliýetinde ol gelen wadyna öň bolýardy, soň bu täzeýärler öňrek prezident saýlandy. Şonda da ýaman öret protest boldy. Gören bolsaňyz Gruziýada men şu wagtlar özüm Gruziýadadym. İslenmeyen bir prezident saýlandy. İslenmeyen bir prezident saýlandy we halk 15-20 gün näp gyşyň güni şol prezident köşküniň öňünde oturdular. Prezident köşküni most Gruziýadan oglanlar bardyr, bilýändirler. Onsoň hakyky bolan zat şol prezident bir gijet çykyp halkyň içinde gowuk duzurjak bolan prezident urdular. Eýtdiler şol prezidenti halk aýyrdylar. görýänmi? Üstüne su sepdiler, pajarny gelýär, su sepýär, gyşyň güni howa soğuk dogrymaýsam, içimden gamarzat ýemesem, daşarygam çykyp bilemokdym, howa soğurakdy. Öne şonda da su sepýärler bolyn, musur bedereler ýakdylar, ýollarda duran skuterler ýakdylar, ýöne öýüne dargamadylar. Giýje dargaýarlar, daňdan ýene üýşýärler. Haçan görseň protestde köçeler ýapýarlar. Men size ne video uradylýany bilemok. 15 kilometrden uzak video var. 15 kilometrden uzak adamlar köçeler ilki düzülýärler ortada ýakçyzykda, soň bir dilleşýärdi. Bar şäher propka sokýarlar gönümel. Hökümet awtobuslar zatlar hem hereket edip bilenok içinde. Hökümetin awtobuslar, polisiýalar zatlar diňe daşyndan aýlanyp bilýär, halkyň içine girip bilenok. Gyzlar depip şaşyrýan ýerler bolýar, şondan pıtıramadylar. Men özüm gördüm da. Ödüm şu taýda 1,5 million gowrak boldum. Şu wagt täze variant çykdy. Armeniýadan oturum kartyny alyp Ýewropa pasolyna girip bolýan eken, Polşaň pasolyna girip Ýewropa geçip bolýan eken. Peki Rossiýadan vizasyny almak elektron variantda alyp bolýan eken. Rossiýada alyp bolýar vizasyny, alyp bolýar menne mäliklik bir studentimiň başyna gelen zagdaýdaýyn Gruziýanyň serhetine çenli bardy, birgiden rasxod edip bolýan. Gruziýada seniň haýta terli bolýan rezerwasiýaň barmy diýip soradylar. Eger şunu ýala edip ana şol eger sereden Rossiýada bez dokument galan gelecek bolsaňyz hökmany surat. Eger sereden
Gruziya gelecek bolsa hökmani suratda strahowkaňyz bolsun, ondan galjak atelyňyzda bron bolsun. Bron edip goýýaňyz, bolsa bir ýanyňyzda puluňyz bolsa, bir gatonyal ýagdaýyňyz pesrak bolmasa, bir günde tölek goýsaňyz has go bolýar atelyň. Abratny bilediňiz, başarsaňyz satyn alyp görkezin. Nemen çykyp barýan, bolmasa da bron edip görkezsinler. Nemen plançasyna çykyp barýan, plan atýarlar, bolýan plan diýip almaga gelýän dip. Gelenlerine ýanyna pulsuz gelmesinler, sebäbi gelseler inni öwrendiler, pul soraýarlar. Hökmani surat ýanynda näçe pulun bar dip soraýarlar. Egerde $200 çykarsan, Gruziýada $200 bilen on ýyl atýarlarda diňjal bolan okdiýarlarda gön awtomatik ýagdaýda yzyny uratýarlar. Yani yarımda bir müň yarımdan pes bolmadyk bir $1000 bolsa da normalny şol. $1000 bolsa da normalny. Oglanyň biri kompýuterden başy çykýar da internetden, saytlardan zatdan men kendi düşünemek dogrymaysam. Ýöne oglanyň biri men plan hasabymda näçe $30,000, $40,000 pulum var diýip öz fake hasap açyp bilemek näde bedenini şey dip görkezönlerdim, içindekiler barlap bilmän, içine goýberýärler. Pulu bar adamyn saklap bilen olar izyna goýberme haky ýok da, ýagdaýyň gowy bolsa, eger gezmäge gelýäniň bilseler, azar berip bilen okşeýär turistik ýurt, gaty köp turist barýar, Hytaýlar, ýeneler, hindiler, gatyken, hindiken. Okuwa düzedip barıp bolýandyr, bilemek, okudan priglasheniýa alyp, o tebä türkmen olanlar okap başlady Gruziýada. Bilesenmi, An, şurada bir samı plaçivni situatsiya, bizler kaçmak bilen bilesenmi, yurdumuz düzedimizde, luçu kaçalı, luçu Gruziya, Angliya bilet, Amerika, Fransiya, Dubay, yana bir Turkiya, Rossiya. Понимаешь, смотри, суть ситуации, bilesem в чем, брат, bütün SNG'da var bu problema, но основной bizlerde это уже катастрофа. Bizlerde демографически, bilesem, krizise girdik, реально hazır, ne şunkü gün. И это опять-таки benim мнениемde, düşünesem, и emme kaçmak bilen, emme gitmek bilen, hemmemiz öz jiznimizi daşarı yurtta kuramız. Desem, içeride hiç kim kalan yok. Berdim Muhammedov şıkuyu tara. Düşündüm brat. Sizin diýen zadyňyzda düşündüm. Ýöne men aýtjak bolýan zadym eger şo taýda daşary başga Türkmenistana zada çıkarman kösep şonyal gol çektirjek bolýan bolsalar eline wiza zat görkezip çykmak warianty bolsa çykyp bilerim ka diýjek boldum. Düşündirip bilme. Это с одной стороны хорошо, Алишер Сяева. Çıkan adamlar azıcık olsa da bir opozisiya sizlere koşulup zat edip azıcık bir adişimtek bir aydanım tek finansировать edip bir какой-то bir hareketi finansировать edip nemetseler bir какой-то bir tesiri olar. Şu daşar yurda çıkan adamların bir sesi bolar, vesi bolar bilýärmi bir zat he diýende bir прислушаться derýaly bir какой-то bir awtoriteti bolar. Şoň üçin näme aýdýan bir azıcık olsa da bir sizin aýdýan gepleriňize edýän şu efirlarda çıkaryan neticelerinize bir azıcık bolsa da ves gerek, bir efekt gerek. Onam finansowy şekilde başlamalı. Yani şolar podkreplät etmeseňiz, azıcık olsa da bir finansowy tarapyna yaratmasaňyzlar efekt praktiski netu. Şonça ýyllap zat edeniňize bir neme bolmaly da, bir ýaýlanmaly bir zatlar. Men birak hiç ilk ýagdaýda Alşer sizin etýän gollaýan işiňizde hiç ilk ýagdaýda garşylygym ýok. Gollaýan agam sizi negativ pikir edip oturmaň. Ýöne men egerde ileşlerimiz aňardan kösenýän bolýan bolsa, bir warianty bolsa diýjek bolýanna elektron wiza zat alyp çykyp bolsa, egerde wizany zady görkezseler, çyksalar diýip kömek etjek boldum. Kara, brat, смотри, rебята, yana birazak, bize sizler düşündün mü? Bizler sizler halk. Sen eğer de bir vatandaşı goldayan bolsan, eğer de musulman bolsan bratan bir yan tarafta sana yazadılar. Bonus bilen barasan bir yana. Düşündün? Hristiyan bolsan также. Буддист bolsan опять-таки sana zat yazdılar. За справедливость, понимаешь? Düşünesem, это зачем? Просто давай aslan, просто adam bolal, adamçılıktan çıkardılar bizleri. Şu gün kara реально да, вот честно. Bizlerde şunça problemalar bol oturan. Düşünesem, Türkmenistan'ın içinde вроде бы как бы bilesem mi? Boktok o nimediler alışulara bile. O boktokerlar var ha.
Geçiresler meni ama tak. Bir yatlamadı. Benim Murat Bittesi diyeyim de. yatlamadı. Bittesi situasyonu aytmadı. Ölüm bolsa hem aytmaydılar ey. Düşünesem bize даже özünüz просто lentочка koyup öz kanalınızda bizlerin vatandaşlarımız yok aldı hiç birin edeniz yoklar. Eti bilesem eti beni içimden tutadı bara. Просто gözümüzü açalıp real içki maydan yok şozadı. Real aydan yok, bitten aydan yok hormatlı doğanlar, dostlar. Bize до такой степени зачуханы болупмыз, что, блядь, дозволяем этого, понимаете? А это неправильно, блядь. Это неправильно. Это büyürüğün bizler hem Sizin şunu. aytgan zadınızda şu bu değerli geçen gezek Türkmen oğlanlar ara geçip näçe sana ýok boldy we şo taýda bir kişi sana görme gözünü yitirdiler. Opşy şonna men adresim zaten bermen bir goňşym hakykatdan da kör boldy. Gözü görmedi. Hiç hilek ýagdaýda şu adam gören okşaly bolan. Şonu halk getirip bilmedi Türkmenistany. Aňardaky Türkmen raýatlarymyz öz aralarına pul goşup biledini zaten alıp berip şon Türkmenistana özleri uğrattılar. Yürütülep. Yanına 300-400 $ pul bir aňaryk barına kösenmesin diýip bir başdaly öwrenşen zat diýip şu adam şoň 2 san çagasy bar. Gören okşaly bolan. Murat diýsem Şona- baramy? Aýdy beriň am diňleýän. Şayan finansiýerine diýenim bir tarapdan dogdy ýa-da we finansiýerine mutal üçin finansiýerine biraz pulum bolsa, hasam şu garyp, şuňa kyn ýagdaýda adamlara finans bilen kömek etbilseňiz olaram ondan hasam padýaş gerek wagtda. Demokrasiya, bir mutin aşağı alayın demokrasiya. Tamam bir aytsakladım mı? Çıktı. Dere tamam. Hanım aydınlı. Yani geç Abdullah'ın bir aytdım da Stılvay değil. Olanlar pozisyonları var. Nerede oturtlar? Termestiliyem yağmalıyam mı? Yanlan ya da Tülpan mikrofonun yapaydı. Şunu yapacak olup pilon becerem mi? Ben yaptım. Aydın ne? Stılvay'ın asuda di onun duru taman di sol. Odan içine yan sapok. Haliş. Maksat Türkiye. Şolar 4-5 tane bir adam berde efirde oturtlar. Öz efirlerine näme diýän bilýän Stılvay ýanky. Olan arasyna girdim bolýar. Olar maňa hiç düşünmedi o diýär. Gaterwet oýnadym diýär. Devlet oynağı tinye olar bilmediler diye. Bileş, brat, halkı aldı oturan. Значит, halkı oynadım demek. Düşünesem, bizler nimenin gürüngüne de otmuşuz, rебята. Вот посудите вот это, да? О чем мы говорим? Ya ben aydamıyor, ben şuyum bileş, yırtık çıktı demiyor. Ya Nur aydanıyor. Bizler nimenin разговор otmuşuz. Про наши чёртовы проблемы, понимаете, халк? İçine yem sapok. Наши проблемы. Halkın probleması. Alşe, Buyur. Şoň mara zadyny zapsyn, mara watan döne Serdar Berdimuhammed diýen account goýupdyr. Öz zadyny, storiýasyny. Şonu wiçeden skajalt bar taň urudaryn, etken gurrunlaryny haliş, içine ýam sapok, odan ýankyp Stılvay, maksat Türkiýe, şo 5 sanagy bir adam 4-5 sanagy. Prosto Bolýa da demokrasiya şunu düşünmekde. Yani Nura karşı bolan bilen ya Taliba ya Alişer'e karşı bolan bilen ol diňe bize karşı bolan ok ki tutuş halka karşı oturulgy bolýar anla. Yani men bir zat söz bereýinmi? Eger diýse munyony prezident ya da arkadaly Serdar şu iki adamyň biri diýsin maňa galany gürlüdi nä gürlemedi nä. Şolar diýse biz kemçiliklerimizi boyuna alyas bize 6 ay wagt berdiýsin. Mesela düşün. 3 ay diýsin, 5 ay diýsin. Biz ýurtda kemçiliklerden habarly, korrupsiýadan habarly, edenetliklerden, bikanunçylyklardan habarly, biz adalaty yerine getirjek, adalat, kadiyet, 3 şaha var, 3 şaha. Yerine getirjek häkimet, kanun çykarjak organ biram kadiyet. Şu üçüsüne de bir güýjem berjek, bolly da berjek, şolary erkinligine goý berjek.
meclis özü kanun çıkarmak bilen meşgullanır. Bunun için konstitusiyon ütköşmelerim etmeli. Çünkü häzir konstitusiyon ruhsat beren ok. Şu zatlar boyun alsınlar. Men hakikatdan ham şular vatanymyz üçin, halkymyz üçin bir zatlar etjegini aýtsynlar, görkezsinler. 6 aýym wagt berdisinler. 6 aýyň içinde meni ekranlarda görseňiz hele ulan bolay. Am şu halis 6 ama ay şu diýsin, ýöne prezident ya da arkadagymyşyn. Gurbanuly ya da Serdar diýsin. Şu ikisi diýsin ýöne çykyp. Näme üçin diýen oklar? Men şulara garşy görüşmegiň sebäbi halkyň aladasy edilen ok. Halkyň hiçlik aladasyny etmänlikleri üçin görüşýän. Meniň şahsy alyp bermedik zadym ýok ki. Meniň şahsy nämen bolsun ki oň bilen. Serdar bilen nämen alyp berebilmedim, nämen paýlaşyp bilmedim men ya Gurbanuly bilen. Köçede görsem tanamayanam, salamam bermeýän men. No, näme üçin men olara garşy görüşeýin? Ey gel eger maňa garşy görüşdiň bolan ok. Meniň dawamyz halkyň dawasy. Halkyň dawasy, halkyň haky üçin görüşýär. Diýmek onda şul adamlar, şu fanan adamdan halky garşysyna atdyr. Arturum Nuri şolong çinle. Nuri men bagşlaýan bolan salamu alaykum hemmelerine. Var sağ olun men çykdym. Men bir zat aýdasym gelýär, menem häzir öneme. Nuri Alşer talib ýok edýän. Aýnysy men size ýaňy bir özüňiz pul ýygnamaly bir şod açmaly zat ediňiz da. Şu barada aýdasym gelýär. Bilýärmi bir neme var, onu bir kompýutere, internete, kompýutere ýokda adamlar, oglanlar etisi bar ýaş oglanlar, onu etip bilýänler. Mysal üçin siz bir guramaňyzy açsaňyz, Yapsana şu milyonerin. Geçiren Meliha. Şu milyonerin sesini yapsana Nuri. Şar. 1 saatdan beri adam işte bilemiz yok. Пожалуйста, yap sesini milyoner. Bir mut Meliha. Wa aleyhisselam nobedi. Bir mut salam, hoş geldin. Milyoner gürlesene, näme gürlejek bolsaň aýtsana. Alo. Ýaňa şakda ýazyp otyrdyň ha. Yo, ýaňy aşakda ýazyp otyrdyň ha sen. Neme diýip? Alişer, Talip, Nuri, sen tapan men o adres veren gel bilýärmi? Nire gel bilýär? Hambal gurlany? Bala erkek. Bu menden alay yine donda. Erkek. Bora soň bir gurlaşak. Meliha aztarsın. Yok ağam. Nobody. Bolýan çıkar yana o Meliha onu. Çünkü sesini eşitäjek boldum da. Benim bir kıysaça aýtjak zadym da. Şu internette sizin misal üçin şu 3-4 tane oglan bolup kimeň bolsa adyna kak politiski gurama açsaňyz, şonam kak politiski registrasiýa etseňiz, öz ваша страница, когда люди заходят, чтоб читать, просто говорить, оттуда автоматически, misal üçin, например, это сайт снимает с этого человека, допустим, скажем, $1. $1. Понимаете? Это просто будет это инвестиция для вас. Никому не надо обращаться, дайте там или чего другого. Это можно так делать. Понимаете? Вот так надо вам делать. А то, что кого-то помочь, o zatlar var ya, Türkmenistan'ın haysır kıra adamsına kömek edecek. Там все проблемы, все больные, все голодные. Поэтому вот это то, что вы будете иметь какой-то деньги, вам надо эти деньги, чтобы эта организация, что надо тянуть выше, вверх. Вот это деньги. Вот так надо делать. То, что будете помогать, сегодня кому-то отправьте $200, а второму, когда будете отправить, это просто, как бы, мне кажется, это
детское. Melika Türkmençe daydı. Мәлігі, есть громкие дела, которые вот действительно хемме кимнің на слуху, хемме кимнің ağzında dilinde çolaşıp gören zatlar role, meseleler role. Halka действительно bir udarajda da bir gündüz nemede fikir et gören meseleler role. Şolarda kömürüp, şolara koşuluşup, şu zatlarda çözüm tapıp, şu zatları çözüp, zat edip ne meseleler, şu aydiyan yeni bir gaytılacak, şonda bir вес alıyorlar, biliyorsunuz mu? Şu gurama NPO olsun, ya некоммерческий благотворительный организация olsun, şon yalı grup, şu organizasya, şu ulu meselelerin çözülmegine kömek etse, şon yalıkta adamlar şu aytıp duruyor şu daşar yurtta, bizim vatandaşlar nemede olsa şu öz vatandaşlarımızı kıyın günde ene şon yağdayda bırakmaya, şon yağdayda koymaya, vaktinde hareket ediyor, vaktinde da kömek edip şu meselenin çözüp koyuveriyor. Şon yalı bir Men sen organizasya. diýäňe düşünýän Hemme kimi kömekleşme ad- diyen zat yok. Ay bilýän, ýöne ýanglanýan hemme kimin dilinde, hemme kimin dilinde, hemme kimin göz öňünde bu tutulan zatlary çözülmege bir какой-то bir organizasiýa gerek. Естественно, azjyk bir finansирование gerek. Sen çözülmeýän zadyny, sen Berdimuhamedin etmeýän zadyny sen hem etmesen kim etmeli, bilýäňizmi? Yo, Hemme kim, неужели başla- birisi şu çıkıp o ni Başlayın, тебе не adiştek, ni тебе ne bolsa o ňalda вообще içkilik hareket olmaya. Bağışlayın. Men sana aýdayyn da şu sen diýäniň bar ol Melik ağa bir minut garaşaydı men bir zat diýen ondan çyksak işe gitmedi ben. bolýa, daway onu bolýa, sag ol. Nur ağa men şahsiyetim bir açılma da bir gizlin saklanar ýerem. Saklanır aydı verin. Şeyle de tanamdı var. Manisi, dursuz, James Kane'in çatı var Alişer. James yüzünü gurletmeyden de o. Demek korkupsan ondan. Dalbak krem bile. Yüzünü açıp aytsan hem mert olsan bile. Senin haramı. Yaman. haram da. Korоче, Görýän edem vatandaşlar o. Hökümetin konsultalar da gancıkları. Ay. O Korоче, eşitliyor. Melia gitti de bla bla. Ben sizlere освежу память, да, sizler yadınızda может çıkandır. Talip ne için number one? Потому что Talip популярный человек. Talip əzli adamlara, vatandaşlara mayıp bizlerin vatandaşlarımıza ama eli yetmeyen garibanlara kömeğe de oturanı için o number one. Популярный человек üçün izlem kömeğe dedi. И реально video отчет veredi halka. Düşünesizler Это раз. Во-вторых, katta organizasiya dedinizler, hormatly vatandaşlar. Turkiyada edi gördük. Edildi. Ama nimşe ettiler. Bular tansivalini gruppa açtılar. Yine yalan geplemeye vermedi, bitti aktivist. Bize dernek açıldı. Bular Türkmen derneğini açtılar. Adı adımda yok. Bizlerinkiye karşılık açtılar. Bizlerinkiye karşılık açtılardan bizlerinkini yaptılar. Patronları 10-15 kişi bolup urup geceleri gelip bıçaklayacak bolup bilesizler mi? Şunday zatta sakladılardan rendi son yapıldı bu. Sonunda vatandaşlara bize yol görkezdik. Yine dernek açıldı. Barınlar. Yine Türkmen derneği. Barınlar şu Türkmenistan hükmeti açtı diyende adamlar kömek soramaya baranda nime dediler bilesizler mi? Yok bizler dine tans oynamaya bilemiz dedi. Bizler adamlara kömeğe edimiz dediler. Onaka bizlerde pulumuz yok. Bizler ni в коем случае kömeğe edebilimiz dediler. Eğer de yalan bolsa buyur sen devam et. Я можно скажу, я согласен с тобой, Неме, что затлары есть организации, которые вот несостоятельные, не состоявшиеся организации Оршчада лета. Ладно, Türkçe'de olmasın, Türkiye'de kurulan olmasın, daşır yurtta, misal için Nura nerede şu an, Şvetsiya'da mı ya, Finlandiya'da açılsın. Основной неме Finlandiya'da olsun ya Amerika'da olsun. Misal için Türkmenistan'da bir 5 yıl bundan ön 6 yıl bundan ön firmaları жесткий kontrol geçip başladı. Misal için tот же Hasar firma mı son o nemeler teze ay firmalar mı şolar
Prisavad ediyorlar. Olar näme diye объединять diye finansирование объединять diye основной финансисты daşır yurttan koyarlar. Misal üçün Dubay'dan koyarlar, yapmaz yalı. Misal üçün Türkmenistan prisavad eden yağdayında da bütün kontrolni paket hem şoňa değişli. Onu yapıp olmayasa ol daşır yurttan nemeden yağdayında prisavad eden yağdayında da daşır yurdun sudlarına başvuruyor. Daşır yurdun sudu karar çıkarıyor прекратить преследование фирманы неметме үшін. Естественно, здесь нужно какой-то бір юридический бір подкованный адамдар керек, какой-то бір команда керек. Daşır yurtta, я так понимаю, bizde Türkmenlerden oňal юридический подкованный адамlar köpken, azjyk bolsa da wagtyň geçmegi bilen привлекать edip bolýar, olar вниманиесini bir kömeginden zadyna ulanyp bolýar, bir какой-то bir частичный финансирование bilen ýöne. Aydyşym ýaly o zady goýmaly däl, ine bolmady bir ýezek. Всё руки положить и вот все только söz bilen zat bilen geçe otur yazdiğin zat yok, пока там лучшие времена не настанут. Надо немножечко сейчас действовать, не всем помогать, естественно. Жириновский бар ядыңызда болса популизмом разговаривал, какой-то bir больной темалара çözüm berýärdi и популизмом вот занимался. Вот у нас точно такая же должна быть стратегия, но плюс еще и hareket olmalı yanında. Какой-то bir merhamet bilen tam adamlara çare nimelerine çare görüp işini çözdürüp какой-то bir популизм нужно зарабатывать, понимаете? Bolya, Ferit. Şu wagt bana biziň dokumentimiz ýanky mäle aňam bilmeýän bir zady bar. Biziň dokumentimiz şu wagt fond açmagyna da, guram açmagyna da ruhsat berenok. Ýöne sığınma tawşyrmadyk. Türkmenistan ilişkilerden kän, Gallanjada, Ýewropada. Daway açalyň watandaşlar, ýani kömekleşiň. Açalyň watanak. Юрлицо gelmek. Eşdilenmi? Assalamu alaikum. Hökman fond däldirler bir şöwde açyp, mysal üçin şumatky rejim halym men halk o ýaşasy gelýänler hemmesi mysal kesinden 1 milyon adam bolsa 1 milyon adam $1 20 manatdan oklasalar, lüboy bir ýerik siz anan ýan bolsa 20 manat $1 oklasa $1 milyon bolýar. Şonuň kenler kömek etdiler. Юрлицо bolmaly agam. Bu zatlar mundy işlämi diye. Nurnyň şotunda $300.000 gelip dursa nereden aldın? Kimsen nimşetjek? Nime amaç bilen Dondurýarlar sırada. Bolcu advokat. Onu Bolcu advokatlar. Местный халктан goýsun bolýar. Местный бизнесмен bir какой-то bir adam, который сочувствует положению Туркменистане, şondan goýsan bolýar. Inde mysal üçin al любой adam oňal любой goýjak bolsaň adam kän on местный adamlardan şo haýsy ýurt açjak bolsaň şo ýurtun adamынан любойny goýsan bolýar. Он защищен уже от этой страны, он Türkmenistan'a içili dahlyk ýöne ol adam öňünden mysal üçin şoňal aktivistçilik ýören bolsa ona zat içili ziyan getirmese, ol başga ýurdun nemesi ona içili zat etmez. Ýöne şonuň üstü bilen işlese bolýar, şo zatlar işletse bolýar, şonuň üstü bilen какой-то юридический. Ладно. Bolcu advokat tutsaň düze ýaşy dokumentasiýasyny oňa pul ýerger, şo hatda şo puly çöpläp bolsa, bolcu advokat tutup şoňa töläp etdirip bolýar. Fond afçanyna nur diýär. Misal üçün, men Palestinanyň halkyny mesele getirip berýän-de. Misal üçün Palestinanyň halkyny tutjak ýurt ýok. Olar bir kime aglajany zat ýok. Şo bütün Türkmenistan, misal üçün bütün dünýäniň halky olary ajyp ýanky $1-dan $2-dan ýiberýär. Ol diňe bir Türkmenistanyň meselesi däl, Türkmenistanyň içindeki bolýan zatlar diňe Türkmenistanyň meselesi däl, ýa mysal üçin Özbekistandaky bolýan zatlar diňe özbekleriň meselesi däl. Ol daşyr ýurtdan gazagam seniň ýagdaýyňa gynalýar, özbegem gynalýar seniň ýagdaýyňa. Ol diňe Türkmenleriň meselesi däl. Olarym ýerden bolsa da azjyk bolsa da bir kömek edip bilýär. Mysal üçin näçe gramtly gazaklar bar, biz eşitdik şo siziň firmanyň şoňa açylypdyr, ýa organizasiýaňyz bar eken, ine biz palança organizasiya Gazakistan özümüz asıl gazaklı ýöne şo sizin meseleňizde çözmeňizde de kömek edip bilýär dip любой bir SNG'nin любой bir ýurdundan şo demokratik hereketlerden любой size kooperatsiýa edip kömek edip bilýär şo zatlar. Eger sizin
ediyen işinizi eşitseler, ediyen işinizi, hareketinizi görseler, действительно bir какой-то bir вносимый в какой-то неmeleriniz бар olsa, şol yurtlarının nemeleri size edip ya это не это her dur her damyan damcanın nemesi öyle, o dalgası öyle, kiçirak olsa da bir azıcık olsa da bir dalgalanıp nemesi öyle onun. Şunun için sesinizi eşittirmeli, hatta bu minimum olsa da bir en azından Türkmenistan'ın içinden başlayıp başka yurtlardan gelip size kömek eden etçekler köp böyle, сочувствующий adam köp diyecek olan, sen Central Asya'dan ya Rusya'dan ya любой yerden. Ne Amerika'da misal için bir miting geçirildi o Covid dövründe. Dine Türkmenler durunu Ankara'da da Belarusların vardı, Ukraynalıların vardı, Özbeklerin vardı. O solidarность o. Şol adamlarım pustoy adamlar değil olarım. Ankara'dan berdim bolsa da bir 5 mal köpüğüm var. Elinde diplomam var, edip bilecek işim var. Düşünüyorsunuz mu? Şunun için это просто кажется, kette gözünüze kette görünüyor. На самом деле это azıcık hareket et başlasalar Türkmenistan'dakiler. Men misal için ya başka bir yerde kiçirak misal için если боитесь за Турцию, kiçirak filial açsa öyle gerek vakti filiala finansirine geçirip filialdan какой-то bir hareket etmeli olsa filiala şu yerde işi çözüp edip veriyor. Основной финансирование нейтральный bir yurtta olmalı. Ya США, ya Angliya, ya kiçirak bir основной şu diyecek öyle. Şu yerde olmalı. Алишер, благотворительный фонд ты ваштангайма? Благотворительный фонд. Потом какие действия вы сможете сделать? Siz kanaka действия edebilirsiniz. Смотрите, здесь давайте честно гәпләшәбез. Bir yerde, во-первых, юридическое лицо нужно и yani Nur aytdı ya, dokumenti düzgün и hissattan çekinmeydiren adamların biri gerek. Düşünərsən, во главе oturadı. Потому что hem zat под него adiledi. Это все элементарно. Просто karanglar bir katta problemamız var. Hurmatlı vatandaşlar. Donat da atarlar, ederler, da какие-то движения будет. Но hurmatlı vatandaşlar, главный sizlerin поддержкаңыз. Düşünesizlermi? Вот inanın sizlere. Hiç bilim müşahede etmiyor. Selamünaleyküm. Yani bilim müşahede etmiyor. Bilim palibom. Nuri, selamünaleyküm. Aleyküm selam. Alişer boğum yaşım edelim. Şükür söyleyip kaçma bratom. Aleykümselam. Yaxşı, Xudoya şükür, sağman iş yapıyorsun. Şükür. Alişer, любой душой и сердцем, köngül bilen, akıl bilen, sizler bilen, etçek hareketleriniz bilen, ediyen işleriniz bilen, eden işleriniz bilen makul, согласен, emme zatlar. Yani, опять же, şu streamda bolan bolsa da хотя бы какой-то bir donat, $300, $200, ne palanca adamın meselesini çözmeye için tam $100, $200 gerek deyip şoňa nimeler ya просто donat etmeli zatlar etmeli bolsa ederler что даже вот в этих стримах, чтобы у вас какой-то bir объем болсын, какой-то bir наполненный смысл болсын. Ну давай сделаем так, давай предложение sana Нуры, давай. Şu эфирде. Давай кандидатуру выставляй, становись оппозиционером. Ну давай, Нуры, я тебе отвечаю, говорю. Делай, оппозицию делай, братан. В чем проблема, братан? Делай оппозицию, yine adam seni tanıdılar. İşte sen всегда стримда sen блядь, задın arkasında emez блядь, не где-то там. Düşünesen. Давай, делай, братан, карьеру. Все, Молодец. Конечно, Нуры. Тоже важно. Не обязательно оппозиция, не обязательно так резко, можно мягко, немножечко мягко, не обязательно оппозиция. Какой-то с хайр солавыщий, там, какой-то не обязательно оппозиция даналмал. И на Талыбын меселесіне, он же не обязательно оппозицией занимается, он иногда хайр солавыщий найдет. Когда что-то, давай будем честны, ребята. Не надо около, да, юремели. Пусть Нуры станет оппозицией, ребята. Вообще, çıkmalı уже. Оппозиционер yok bizlerde, реально. Там Мурат Курбанов, там, я оппозиционер. Не, братан, он блогер, как и я, понимаешь? Но, да, может, где-то и регистрация бар, зады бар, но
мен оппозиционері считаю, yüzünde шрам болмалы, и реально халк bilen bile gitmeli, понимаешь, в ногу. Но я вот таких людей не вижу. А Нуры прекрасный. Талы, пожалуйста, кандидатурасын койсунlar. Ребята, делайте. Делай. Меня просто ума не хватит, вора. Президент там или там хаким. Мне это не Ну вы интересно. так и так уже, хочешь ты не хочешь, Алишер, вы уже оппозиция. И Нурем оппозиция в глазах Туркменистана, ну, грубо говоря. Men вот. şeyle de opozisyoner ha. Men şeyle de Ова, özü Нур özüm да оппозиционер, opozisyoner. Сенем оппозиционер, Я блогер, Талибам братан. оппозиционер. Я маленький человек, бла-бла. Я маленький человек, я блогер, где-то там критикую его. Солидарность обязательно бар. Активист. Не нравится Чикаман, понимаешь? Нуры, братан, давайте, ставьте кандидатуру, делайте, ребята. Блядь, давайте, ребята, делайте. Sizler şu anda yaşayıp Давно надо было, мен köp ayttım sana. Делай, братан, кой, мен, оппозиционер, все, начинай. И когда sen реально оппозиционер болсаң, уже sen desem не то, что уровень другой, да, senin уже задың меняется, понимаешь, Нуры? Düşündün? Соның үшін, пожалуйста, Нуры, делай, братан. Yo, men tağım. Kimden yerler aytesiz? Alo Ayttım canım. oyda klasında. Ya. Aha. Yo men şeyle de tağım şu hükümet ayırmalı yani men opozisyoner yani men opozisyon vekili hükmünde bolup son dalşı siyasette devam etmek istemem prosto. Ne için? Çünkü İstiğitine yadadım yani şu yolu. Menin derdim şu Berdi Muhammedovların ayrılmalı. Временно. Hökman sen bolmalı. Временно. Yok. Menin şeyle de yo menin zaten yukarı vazifede absolutno gözümüm yok istemem. Bolup bilsem belki bolup bilsem yani öz vilayetimin ya da etrafımın deputatı bolup bilerin belki deputat hükmünde halkın derdini mecliste koyup şoňa göre kanunlar çıkarıp da edip şoň ýaly işlerdi işläsim gelýär ýöne ol bir minister bolmagy ya da prezident bolmagy absolutno halayan wezipem däl men size aýtaýyn absolutno Şunca patsanlar var. berselerem istemok Ataş var. Ahmet var. Ahmedan var. Koyunlar patsanı, koyunlar mağapaz. Ну, Turciyada da bilesen. Sen Европадан Nuri, sen de bilesen, brat. Ну, давай. Делай, Nuri. Временно, временно правительствоны düzü bilesen sen. Ава. И bizden Конституция разрешает, Временно düz, как там было Атамбаева, да? Киргизияда. Роза Атамбаева. Хатумбаева, Атамбаева. Вот она, пожалуйста, возглавила временные зады и полностью медианы verdi, полностью правильный выборлар алып барды и халк сайланını koydu, hormatly vatandaşlar. Болады. Пожалуйста, ne üçün kandidaturanız koyanız yoklar, пацаны? Активисты. Нуры, особенно sen de. Sen Это шаг вперед, шаг вперед. То я как говорю, хочу шаг вперед, ребята, шаг вперед. Благотворительный иштен баштамалы, какой-то бір громкий ишлер олер, громкий бір Туркменстанда бір громкий вакалар olan вакыт, хотя бір хәдиенде медиан бір организация, бір эчкчек бір организация, өкман политический дәл, йөне бір благотворительный, бір gözünü Турк Бердымухамедовлан gözünü көркезерияlı. Вот, черт, ты не делаешь, мы за тебя делаем. Это твои обязанности. Но без халкың сесі олып, халкың maddi ягдай олып, дашарда күйүрдүң түркмен халкың maddi ягдай олып, şol öz halkımıza özümüz sahip çıkıyaz, yani özümüz derine derman olup, işlerini çözüp, daşır yurttan Türkmenistan'ı iveriyaz, kuma ediyaz deyip, хотя бы bir, как издевка yalı bir başlangıç, вот как бы издевка yalı görkezmeli, что Туркменистан не без языка, не бездушный, не безнравственный, какой-то bir içinde сердцевинасы бар yalı görkezmeli da şol adamları, то что senin etçek işini edip bilmeyen sen уже постоянно, что что ты захочешь творить в стране, ты не захочешь.
ты не сделаешь diyen ýamanda görkezmeli. Ine biz var. Sen eğerde astupişse götüňne depçe adamlar biz dip görkezmeli asta ýoşdan da şoň almanna nimeçe bolýanda. И şerde hazır прикалываться biraz oturttular da Levap'tan. Бар болса, yine Ahmet Rahmanov тоже вот это электронный выборларда Nuri Ahmet Rahmanov ham bardı. Пожалуйста, koysunlar o. Halk saylasın o. Halk saylasın. Hormatly vatandaşlar. Ну, давайте. Nuri, реально koy da. Ben Ahmet bilen насчет этого поговорю. Hem aktivistler bilen. Yo, goýup häzir prezident saýlawy yok häzir. Häzir var ahiret. Häzir prezident saýlawy bir yok. Bolýa ikinji denem Türkmenistanda Liboy adam gelecek bolsa ilki şunu ayırmağa kömekleşmeli. Mening edip biljek adam aýdyn. Mening yurtda prezident aýrylanyna wagtlaýyn häkimet gelýär her wagtdan. Wagtlaýyn häkimetiň başynda biri oturýar. Şo wagtlaýyn häkimetiň başynda oturan adam özüniň kandidaturasyny goýmaga ruhsat berilenok. Çünkü adaletli saýlaw bolmaýar. Gurbanuly Berdimuhammedow wagtlaýyn häkimetiň başyna geçibem özüniň kandidaturasyny goýdurup gödök kanun konstitusiýany pozdy. Men şonuň düşünem isleyen ayrılsın bolýa wagtlaýyn häkimetiň başyna geçip biler. Ýöne men prezidentliğe kandidaturam goýasym gelenok. Men realna goýasym gelenok. Meniň distribusiýony halyan wezifem däl, onuň ýurdu prezident dolandyrmaly däl. Ýurdu Расформируй, блядь, parlament. Meclis reform edilmeli, конечно. Meclis güçlenmeli. Kadiyet güçlenmeli. Güçlü goramalar, güçlü daralar bolmaly. Parlamentski upravleniýa diýilýär. Parlamentski upravleniýa geçip premier ministr dolandyrmaly, prezident diýilen adam bir gelene salonmaly gibi bir simbolik bolmaly. Simbolik bolmaly. Awo. Ýöne wagtyn bolsaň soňundan geçirýän ýöne dastroşny bir diýen adam bar, dastroşny o garaşmak gerek. 28-29 derece. Mysal üçin Siriýany mysal alyp Siriýada. Bir etmese, halk etmese bolur etmeýär. Nuri, смотри. Mysal üçin ýigitler Siriýada ýykyp diýe Başar Asad'dan daşda da opozisiýasy bardy. Bir adam kelerak bir adam şol seret periwarot boldy da Başar Asadyň götüne depdiler de все равно şol adam prezident ýa bir vilayatyň häkimi bolmandyr. Şol adam вспомогательный iň azyndan bolsa da вспомогательный bir ondan mundan swязlardan, finanslardan kömek edip şol Başar Asadyň götüne depmege neme boldy, как ýo sebep boldy. Şol adam основной şo где-то bir 60-70% şol oýnady. Men az şo adamyň ýadynda däl, bolmasa aýtjakdym. Gelip de Julani bolýar, şol ýanky haýsy bir warjowny nimenin Julanisi owa. Julani bolýar, şo prezident bolýar Siriýada. Ýöne şol adamym daşary ýurtda bolup prezident bolasy da gelenok, zat edesi ýöne edýän hereketleri bilen ýanky Asadyň gitmesine sebep boldy. Menem şonu aýdýan hökman prezident bolmaly däl. Ýöne azjyk bolsa da hereket etmeli. Временное правительство aldın. Bir sekund adam. Временное правительство aldın brat. Okey mi? Aldın. Расформируй парламентский выборы и sen gel oturanыңdayan sen kartanı çizasan halka görkezesen. Ene şöyle men gelsem men parlamentski edemem. Düşündün? Люди голосуйте. И yaxşı tarafını görkez parlamentskinin. Где выгоды, как будет удобно. Sen задın görkez. Как это называется алы? Бля, вот забыл, да? Ну, kartanı çizip görkezesen halka da çisti zatta Müslümanca aydanda da hem zatta görkezesen и будешь гнать к этому людей, Нуры. У тебя есть способности, sen бля только велосипед sürme и великте баскетбол oynama. Kalanı херня bara. Bolad отвечай, Нуры. Я тебе отвечаю, говорю. Düşündün? Просто делай, брат. Men näme üçin diýen ony? Men
yurdumuzdaki talantly adamlaryň hökümetimizde, siýasatymyzda rol almagyny isleýän. Şol adamlar da açylmagy isleýän. Şolaň öňe açylmagy isleýän we has gowy dalaşgärlerimiziň bardygyna inanýan, has akylly, yurdumy söýýän, diňe ekrana çykyp görülýän 4 san, 5 san aktivistden başga da patriotlarymyzyň bardygyna inanýan. Şolar häzir näme-de bolsa belli bir derejede yurdu saklap oturýarlar. Kanuny sanlary gelbäri edip, bir belli bir derejede şu ekranlardan göýürilýär bolyn näme-de bolsa şolara çäre görüp oturýarlar. Häzir şonu etmeseler näme etjek? Şoň üçin men ananam yurtda patriotlarymyz diýen ontak, şoňa inanýan, yani patriotlarymyz kän, yurdun içinde de kän, watansewerlerimiz. Şoň üçin men dogry aýtsam şu 4-5 ýylyň dowamynda aýraçylykda we özümin tek şu ýoly men birinji gerek çykyp gördüm, yani şu ýoly men bilen geçen ýolum däl, watandaşlar. Şoň üçin hem kyn ýol, ansat ýaly görünýär ýöne size oturan ýeriňizden. Ýöne ýaman kyn ýolumuz bar. Bir giden adamlar, iň kyn adamlar bilen işleşmek. Bir giden adamlar bilen orta ýol tapjak bolmak, agdy birlik gorajak bolmak, aramyza fitneçiler girjek bolýar, olaň öňüni aljak bolýar. Näçe zulmlar etdik Alişer, näçe maslahatlar etdik. Käbirlerini oturan sagatlanmazy alla musradyň ay. Şonça aýyran sagatlanmazy belki. Yani käbirler şonu ýal bolup gutardy. Tak što watandaşlar biziň wara ýaman kän wagtymyz, paşty bar ömrümüz şoňa öýdüp oturýar. Kyn ýol, ansat ýollar, şu ýola girmek we şu ýolda görüşmek, adamlaryň her sözünden we hereketinden içimizde nämeler etjek bolýanyny bilmek, öňüni almak, öňüni alynan zatlaryň sany tajagy ýok. Käbir zatlaryň köp zatlaryň öňüni alynýar watandaşlar. Yani prosto ýöne bolmady diýip seretmän ýani. Hemme kimen bilýär, şo bu seniň edýän ýoluň gyn ýol, uzun ýol, hem erkili zat bolup bile o zat, ol hemme kimen düşünýär, o prezident bolmak ýa bir uramanyň başçy bolmak gyn zat. Любой menem näçe ýyl başlyk boldum, men onu bilýän. Näçe adamlar edara etmek ol gyn zat. Ýaman her kimin siçtim siýdimine bulak ses bermek ýa bir zat etmek o gyn. Ýöne aýdyna bir zatdan hereket başlamaly, bir zatdan edýän şunça saatlap edýän nimeleriňizden bir какой-то bir peýda gelip başlamaly, halk bir eşit başlamaly, halka bir peýdasy diýip başlamaly, bilýäňizmi? Benim biraz şuna edýänler. Näçe wagtlaryny şu Alşirem görýär, Nur Kakanam görýär, Talibnigem görýär. Hiç hereket eden oklar näçe wagtlar aýdyp berler. Ay bizi ýol açylsa ýurda barsak, geçsek. Hiç saat hiç kim netije görmändiň şu zatlar bolýar. Ýöne bir hileki ýa-da boş görüň edip oturan ýalar bilýär. Смотрите, hormatly vatandaşlar, islenmeni devam edesler görmeyi. Потому что ben blogger, Nur'u posta gelse Nur'unu kritikować edemem. И tam öldüğünden basamam. Kim gelse gelsin. Теперь здесь такая ситуация, karanglar, sizler hareketimizde реально bizlerde очень большие проблемы. Просто bu zatlar озвучиваться edilmedi, aydılmedi, bilesizlermi? Потому что birinci planda bize halkın bol oturan situasiyasını озвучить etmek, aytmak, потому что yok ayda oturan. Düşünesizlermi? İmminle her bir vatandaşın içeride bol oturan situasiyasını efirlerde sizler bilen paylaşmak, ama şonu ön koyamız. Neçe saatten beri oturup sen Nuri? Yani Abdullah'nın efiri zaten neçe saatten beri? Her bir aktivist minimum 5 saat, 4 saatini beredi. Bilesizlermi? O akşam geldi ya, hemmeniz de işten gelesilere. Şöyle köpüsü oturup da elinde popcorn, o kolası, ileyen pivası bilen semiçkası bilen oturup efirimizi gör oturan. Bana karanglar, bu seriallarımı da görmeyen koyunlar. Girinler, daşın eline, daşın tekine eliniz koyunlar, hormatlı vatandaşlar. Это про нашу жизнь, мы говорим, да, если что. Это раз. Karanglar, Nur'da probleması var. Sizlerden destek. Destek deyende hormatlı vatandaşlar. В каком плане, да,
Paroy boladı da Nur'da ili liboy bir aktivistda, bir Nur emas, hem aktivistlarda şunaka probleması var. Pul ilici, pul berinler dece emas, hiç kimden pul alınmı diyen, kandı desem, böyle bir giden problemamız var. Çözülüp boladıran problemalar var, bilesme. Ova. Bunun vakt gerek. Az vakt tananlar. Ova. Bu desteği edinlerine şunaka. İnanınlar, sizlerin bitte sözünüz, Просто biz sizi goldayaz ili Allah razı olsun sizlerden spasibo desenizler. Leslam bile bir karış ösemiz o her birimiz. Leslam bile Alişer, motivasyon doladı içine yapsak o. Men hem şonu aydaman, şu ediyen hareketlerinize emmesine bir какой-то bir azrak olsa hem sizlere, в первую очередь sizlere толчок etmeye, bir результат etmeye какой-то bir поддержка gerek halktan. Yani любой блогер oturan vakti, любой misal için letspleyщиклар, который игры играет онлайн, şolara her bir 10 minutda, 5 minutda 50 rubl, 20 rubl, 1000 rubl düşüp dur. Şolar şu zada bir ediyen işine какой-то bir вложение edip tam videokarta alıyor, tam teze kompüter alıyor, и вот все больше и больше раскручивается edip azıcıktan halkın kömeğiyle раскручивается edip özünün işine bir neme veriyor. Голдо veriyor. И шо менем шо надеюсь, у вас же такая же работа, вы же точно так же пытаетесь до народа донести истину, правду, пытаетесь как-то что-то изменить внутри страны, как снаружи, так и внутри страны, чтобы halkımız kösenmesin, işleri yöresin, вообще yurt yalı olsun da, yani şoňa azatlar özüňiz isleýäňiz. Şoň üçin azjyk bolsa o, bir azjyk bolsa da özüňize bir finansирование, самоуважение должно быть, чуть-чуть финансирование должно быть. Ne zat bizlerin Abdullah Braçkamız. Abdullah Braçkamız, blogger hormatly vatandaşlar. Menen blogger. Realni bizler şu zatların üstünde oturup işlimiz. Bitta rolik çıkaramız. Bir zatlar bir efir açamız 5-6 saatlap. Hepde de 2-3 edemiz uzadı. Ondan daşarı gidip Abdullah bile beton uru geledi içine yamsak ok. Ben bilemem. Şuneslen поддерживать şu Abdullah'ını. Ova. İnanınlar bize pul dilenemiz yok. Sizler bizlerin sponsorumuz. Düşünesler sizler donate edesizler. Sizler bizlere ya sen şunu et de hiç kimden alınmaz. Bizler независимы. Hiç kimden независим. Bizler gördüğümüz tek как видим ситуацию, так и обсуждаем эту ситуацию, hormatly vatandaşlar. düşünýäs biz. Doğru. Sen misal için el koymadı. Taşın tekine el koymadı sen. Misal için sen diyecek koyan näçe näme halkam taýynna indi bular deýslet başlamaly. Yani pulam paly bolma gerek. Şonu diyecek koyan da. Menem şunu aýdýanda, вот sen halk sen daşın altına elinizi goýuňa sizden bir zatda приложить eliňe diýen. Misal üçin вот в России есть такая ситуация, ina ВСУ azjyk bir sponsировать etseň, bir 50 rubl da atsaň, тебе статья грозит немеде Россияda. Adamlar şu men özüm Amerikaga çık gelýärler, green card'a ýanky asylum'a başwurýarlar, убежище. Men misal üçin Россияda 50 rubl sponsировать etdim оппозиция, ya ВСУ sponsировать etdim. Şoň üçin men maňa статья грозит diýip 5 ýyllyk türme basýarlar diýip gaçyk aýlaýarlar. Şolam şol 5-50 manat aýdyşmy alsaň sponsировать etselerem şolam считается как ошо daşyň aşagyny altyndan elin goýmak ýaly bir olam считается, Алишер. Şoň üçin menem şonu aýdyp otyryn. Надо немножечко вас спонсировать, чтобы sizler edýän işiňiz bir neme bolsun, rezultat versin. Etýän işleriniz rezultat versin. Evet, men aýdyn belli küllü zatlar aýdyp başlaýyn size men. Nähip bolsa ýakynna lişna şol pul bolsa, pul geçilse meniň Türkmenistanyň içinde çek zatlar. Hikaýe ýerleri diýär de hay bolýadyňy görürüm ýaly. Ad bolýa meni ýakynda da bir ýatladyk geçdim. Ýurdun içinde menini Türkmen halkynyň aktivistini göresim gelýär birazajyk. Nähip bolsa şol urda da finansiýa çödüler inşallah diýip umyt edýän. Bolsa şu ediljek zatlar. Bira Türkmen milli manadynyň üstüne, pulun üstüne ruçka bilen bolsun, ýörükde bir maşinka bilen bolsun, her hili sözler, yani Gurban boly, gummol.
boş vaklaşka, onun Türkmenistan'a adalet isleýär. Gülcemala adalet, o yegenler olar hasap bersin, atlaryny ýazyp edip bilersin. Olaryň meýdanda atlar bar. Şuň basymny hepata talip bir video goýýa görüň diňden. Nämeler bar o taýda konkretny zatlar bar. Yani Şamy diýä, ýeni diýä, şo tebip diýämi, şolar tebip diýilen basylanna ýanyndan 50 gram trek çykýaram bolun 5 ýyl diýerler. 5 ýylçyk 50 gram trek bilen. Beýleki adamlar bolun 18 ýyl diýerler. Ve şunu meňde sözler ýazyp, biziň efirimizde pul seçmek. Pul seçmek, yani $100 näme? Sen inflasiýany döretdiň, berdim Muhammedow. Dollary bir giden zat edip bolýar anny. Bay hedil etdiň, sen özüň hedil etdiň. O hedillidiň sen görmä, netip bolsa bizen görür. O vatandaşlarymyza $500 urudup $400 seçdirben bolýar vatandaşlar. $400 seç, $100 senki dosty. Ya da $300 seç, $200 senki. Mesele mi? Ya da pakryşka yakmak meselesinde. Her yerde pakryşka yakılmalı. Bu näme znak protesta, adamların şu zatlary protest bildirýändigini görkezmek. Pul bolsa ediljek zatlaryň biri. Başka da ediljek zatlar bar. Listorkoda pıtradyp bolýar, ýöne oň ýerine men pikirimçe pul näme edilmeli. Ýene biri belli bir gün bellep şoň hemme kişiniň 5 welaýatyň başardygyndan daşarda bolmaly. Daşarda bolmaly. Şoň daşarda bolmaly hemmämiz. Tapaw ýok, haýty köçede nirde bolsaň bol. Hemmämiz. Şuňa meňdeş aksiýalar gurnap we ýene-de ediljek zatlar bar. Onuň bady sady gelende edilir. Men şu zatlar özümden içecek bolsam, maňa zat düşenok vatandaşlar. Ýene şoň üçinem bizem isleýäs bir sanak nämämiz bolsun, конечно. Ýöne tapaw ýok. Nurjan seniň Bitcoin hasabyňa bir Bitcoin oklaýar bilýän, ýa-ni pожалуйста, onymma. Özüm on men pul urýan mesele ýok. Onan aşar özümün bankymma, Niderlandski nämämde. Edin vatandaşlar ýurdun içindäkilerim käbirler bir zada garanti isleýär. Agam diýä, şunyal bolaýanna biň bolmanda maşgalamyza bir seredin o diýä ýyldymyzda diýä. Çünkü olary düşünse bolýar, ýani oly ketjek adam erkek adam. Soňundan hem ýyldynaklar aç galmanmy? Ýyldynaklarnyň bir bolmanda maşgalasyna pul vermeli. Türkmen hökümeti sen puly öz garabäkbidiňe ulanyp oturýarsyň, dogry dämi? Halkymyzyň puluny. Näme bu interneti gysýan Germaniýadan alan teknologiýany mudallyňmy sen? Halkyň pulunu aldyňa. Onu kim ulanýan sen? Halka ulanyp oturýarsyň, dogry dämi sen? Halka ulanyp oturýarsyň. Adamlaryň şahsy durmuş aratlyklaryna çenli girip, aeroportdan girenden telefonlaryna çenli dörüp şeýdi oturýarsyň. Sen bir giden kanun pul oturýarsyň. Häzir men bu gepleýän sözümden sen maňa bir kanun bir zatlar ýapjak bolarsyň, maňa pohhoy. Men size aýdaýyn. Siz näme etjeňiz, näme goýjaňyz. Siziň delaňyz da bolup ketdi, delaňyz küde bolup ketdi. Siziň etjeňiz adamlaryň hökümete bolan näýleligini ýurdun içinde ýaýgynlaşdyrmak. Bizim maksatymyz. Ýankyýaly aksiýalar bilen ýurdun içindäki adamlaryň şu näýleligi ýaýgynlaşdyrmak we şu adamlaryň inni bir herekete arda kendi goşmagy. Absolutny hereket etmän hiç ýylyk bir zatlar edip bolanok, oturan ýerinden bir zat ýetgedip bolanok vatandaşlar. Şoň üçin jogapkar mesele ýok, jogapkarçylyk bizde. Ýöne şu urda birazjyk illeşmediň, has mertrak görüşmek üçin elbetde finansiýy tarapdan gerek. Çünkü şurtaki yani risk bamba, o hemme datta bar risk. Risk näme de ýok. Hemme datta da risk bar.
Durmuşda da var. Taliban mı? Taliban mı gerek? Talyp yok. Taliban Ýöne mı? bolmasa Ondan kurtuldu. Talypyň bir pikirini eşitmeli şol barada. Muş Talypan bir zatlar aýdarmyka diýip giret gördüm. Men yana kimine ondan ya rahat edýär. Heme o kakra şoň bilen hasabam görüp bilýär. Näçe adam? Milyon adam pesinden bolsa milyon adam 20 man ýagdaýy garyp adam. Şulara kömek bolsa o bir ýoluny açar gowdurmuş eder bize diýip 20-100 mandy oklarlar, yüzdenim kän oklarlar. 1 milyon bolmasa 500 min adam 100 mandan oklarlar näme? O 20 mandan 1 milyon adam oklasa $1 milyon bolýar. Kän zat edip bilýär şu zatly mysal diýjek bolma. Live. Şunaka men primer berip bilemen. Kazakstanyň opozitsioneri ýadyndan çykdy ady. Bile kim talışo? Казахский бывший министр вроде бы. Başına gitti sonra bade değil. Şo короче, şonu halk her gün her ayda donat ederler bilesem Kazakistan içinde. ФБК, российский НК, пожалуйста, bütün zatlarını расследовать ederler de korrupsiyanı. Kim donat dedi? Nereden pul aladı? Halktan pul aladı. Halka gerek. Halk ede oturan adamlar 5 manat, 3 manat bilen ededi. Düşünesem o sizlerin karanlar, hormatly vatandaşlar. Sizler geleceğinize yatırım edesizler. Sizler öz geleceğinizi realni özünüz yatırım edip öz geleceğinizi öz elleriniz bilen kurasızlar. Hormatly vatandaşlar. İnanınla bana men haly hiç bir opozitsioner, no da Murat Kurban wagt hakyny ýemeli bir wagty bilen açyp efir edip gepleşetdi. Ama realne ene şu aktivistlaryň içinden çyksa bitti opozitsioner men opozisiya всё men budu ene şunday meniň kandidat menem dalaşger bolaman dese inanınlar это другое bolady hormatly vatandaşlar. Bunun iki tegede oturan hiçbir opozisiya görmüşler. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Ya bar olsa hemen görenemezlerim bara. Deslem, eğer de Nuru, вообще aktivistlerin içinden biri çıkıp realni davit edip bu проталкивать etse прямой диалог halk bilen. Любой bir zadı getirip beresen ova. И всё. Пожалуйста, Нуру, братан, давай делай, достум. Чё ты не делаешь, брат? Давай, блядь. Yo, edep var birazcık. Ну да, с этим я согласен, что учил biraz sabır. Dajı sizlerin o sana halkına aydılsa bir günne 5 günne etmeye bir ayla bir ayla bu neme çinu dedim. İkinciden bla bla bilýänler men dinleýän bolan gramat bolmagy alşer başda sen özüň diýen köp neme şu zatlar bilýän ýok garabym şu bla bla bilýänsiň dünýäde döwletler we praktikasyny bolupdyr. Okap görseňiz praktikasyny bolupdyr. Şu aktivistler, opozitsionerler, organ işgärler bilen suda söz berýärler. Siz eden buyruk goýunça edesiňiz gelen dälen bolsa edesiňiz diýip söz berýärler. Bizim tarabymyza geçin. Sizin iş eden işleriniz täzeden serediler. Çyda bol gaty şu agyr ýagdaý bolsa amnistiýa hökümde uslubyny nakazany edilýär. Eýlekler entek bulaşmadyklar. Siz bizim tarabymyza geçin, razıçyrowyny gatykän razıçyrowyny waýanlaryň içinde maýdýadyň. Hemem organ işgärler razıçyrowyny gatykän giýjatyny pikir edýärler, haçan nisip bolsa ütgemezmi döwür diýen gatykän şolar zainteresa praktikada bla bla dogry diýenmi? Ondan olar zainteresa edýän ekenler. Ondan söz berip soňdan olaram kömek edýär. Siz tarap geçýär diýjek bolýan. Şuňmy? Суд mysal неприкосновенность berýär, saýlaýar esasy.
gramotly sud bolsa, Amerikada meýken döwletlerde bara olar ömürlük sud hemem неприкосновенность şu sebäp bilenem adalet emiş adalet netije çykarýarlar boý zat dogrymy? Ondan şol ýalyk sudy organ işgärler waýenlere söz berip hemem gowaýlyk go поддержка durmuş hili kallar zat diýip saňçy sawat edip bolýar şolary. Olaram gerek wagtynda gerek ýerde siz tarap bolýar. Praktikada baş ol prosto. Bla eşitdim şonu ýa-da. Yani işte ulu organizasyalaryň eýem уже emme zady bir yuridiski emme zady düzülen komandasynda iň azynda bir men diýen türkmenlerden yuridiski podkolun türkmenlerden toparlanan bir firmanyň edip biljek işi. Bizde şu atky etjek işimiz başta hatya bu blogerden başlap azjyk bolsa da edýän işine bir donat berilip zat etmeli şol ýanky bizim blogerlerimizi Nuruny, Alişeri podдержать etmeli başta bir какой-то bir işine. Şu häzirki edýän işine bir поддержка berip, onuň asta ýuwaş уже bularyň ýagdaýy normal bolup, ýanky halkdan gelen kömegiň nemesi normal bolup, başga mysal üçin türkmenler agyr ýagdaýa düşen ýagdaýda уже aktivist diýen adyny ine özü Alişer aýdyp bizler aktivist diýe, şo ýanky aktivistçilik işine kömek bermeli. Şo edip biljek zadyny, şo özünden elinden gelip biljek zadyny bar hazırki ýagdaýyna elinde gelip biljek zadyny edip berer ýaly bir şert öğretmeli Alişer'e, Nura mysal üçin düşünüňizmi? Şondan asta ýuwaş aýdyna birinin вниманиясını привлекать ede, başka firmanın вниманиясını привлекать ede, şey edip toparlanışıp konglomеrat öğretip bir какой-то bir юридический zatlardan плюс некоммерческий организация edip şo ýanky Türkmenistanyň daşary ýurtda galan nimele adamlaryň dertlerini dert görer ýaly hatya bir aýdyna Berdimuhamedowa izdewka ýaly ine senin edip bilmejek işini ya atkaz eden işini biz edip ýörüz. Ine bizem halk diýmeli da. Men halk, men şu halky представлять edýän, mene halkyň berýän puluna men halkyň çäresine derdine çäre görýän diýip zat etmeli. Şoňa bir kiçirak bir organizasiýa döretmeli. Ne обязательно основное финансирование Турцияda bolmaly däl, eger Turciyada men bilen şu menem özüm gaçanda yurtdan Dubay azada gaçam yok, Rossiya, Turciya, Kitay. Men bilen 3 ýylda bir ýezek ýa 7 ýylda bir ýezek Turciya, Türkmenistan şu yurtlardan talap edýär, ýa şu opozitsionerlary, zatlary, aktivistlary any izni ýber diýip zat edýär. Eger Alişeriň ýaly üstünde bir firma ýa Dursultanyň üstünde ýaly bir международный firma krişawat etmese seni spokojny раз-два и ver koyarlar. O bolda bir nimeler bilen Durdyevmi kim şol? Owa şolar iwer. Owa Farhady. Şoň ýaly sizi iwer koyar ýa. Şoň üçin şol finansirowaniýalar, şo firmalar daşa ýurtdan Farhadyňkyda ýalňyş bilýän. Farhad wapşy ubeşçe tapşyrmady. Ну de meniň aýtjak zadym owa. Yok, hazır bize arkamızda bütün правозащитный организациялар var bura. Düşünesem, pover bana bizlere men lichni men de patsanlara bularam berediler. Interview aladılar. Desem в месяц один раз, два раза. Düşünesem ягдайlarımı soruyorlar. Как, что, как, чё, к чему. Ова. И bizler ягдайlarımız ben даже описывать bu adamım desem каждый месяц. Şunun için с этим bize bir решили да эту проблему пасовать edip patronlar bilen. Şunun için вот senin ayda oturan это очень большая вещь. Бла-бла. Ну, с мелких вещей я же предлагаю, что вот вы люди-активисты, и sizler daşar ýurdun какой-то bir правозащитный организацияларың куполун текинде, грубо говоря, вот ты сам говоришь, что вы под их защитой, sizler отчет бересler, что вот как вам относится янка Türkiye'nin немеси, как вам относится Türkmenistan'ın, как вам относится edýän gelýän zarary barmy ýokmy diýip şo zatlary düşündirýäňiz.
Yöne как если misal üçün siz özünüze aktivist dip at koydunuzlar ya aktivist blogger dip at koydunuzlar azıcık gep sözden başka o соответствовать надо. Gep sözden başka hareket соответствовать etmeli azıcık. Ну, как вот у нас говорят, не Толстой, но нeme болмал, да, чтобы человек был, грубо говоря. Ну, смотри, брат, я предлагаю, что senin подписчикlarına zadın azıcıktan $1 ya misal için men SSH'da köp nemeler Türkmenler var. Kömeğe köp sana misal için даже Türk lirada sana atacak adamlar köp yani şuradaki seyrediyenlerden. Azıcık hareket etmene bir zat bereli sebep olur. Спасибо, да, это четко, правильно, спасибо. Это так и должно быть, да, aslında. Но Allah'ıma şükürler, şurada oturttular, наверное, eşide oturttular. Ben YouTube kanalıma тоже donat atadılar. Бар шонака функциясы. И desem şurada şu zat var da самое главное, да, как блогеру, именно подчеркиваю, как блогеру, да, донат болса яхшы. Не спонсирование, а донат. Потому что спонсированияда указ болжак болады. А указ блогера это неправильно болады. Düşündün? Это видениясын бузады. Это неправильно будет для меня. Что үшін донат лучше. Düşündün? Şurada az adamlar atadı. Это донат. Düşündün? Вот как-то вот так. А Nur'un ситуациясында eğer de реально bu zatları etmeye başlasak, это уже, ребята, лучше шотарова doğru. Потому что мы нам за будущее, ребята. И мен как Nur'unu знаю, да, и надо лучше şu tarafa doğru gitmeli, реально. Nur'u, men fikrimce надо уже делать, inşallah. Alşa, burada diyeceğim oluyor mu? Alşa. Bula, şuma texnoloji öňe ýöredi, şuma näme? Indi Nur diye fond açmakla, kelle ağır diye, yani pul geçirmek, neme bilenem? Bitcoin, USDT var. USDT bilenem geçirip bolýar. Türkmenistanyň men eşitdim ba. Oğlanlar şoň ýanyna barýarlar, pul berýärler, USD geçirip goýberýärler. Kim bilýär kimin ýanynda näme üçin barýar. Olar bar, spokojno. USDT 20 manat, 50 manat, 100 manat. Öyle garyp adam, kyn ýagdaýda adam şu gowy günler gelsin o diýip barýar şol, berýär şu 100 manat, 50 manat. Yani organizovat etme, praraботанный pikir değil la, yani bir maslahat, USDT bilenem geçirip bolýar. Ну, опять-таки, большие деньги bir adam eline, это тоже организация болмалы, организация etmeli sen. Цель, вот это все надо показать, потому что это Европа, налоги, вот это все юридическое лицо в любом случае. Vallahi ben size burada değil mi? Ben size burada değil mi? Yo, etene şun gayretini, yo değil. Hemen yok edin. Yo, kovurlasın. İptal et. Yo, koten netin belli. Yo. Burlasında ağam mestelden hem diyecek. Dinle Bermut. Dinle mi? Ben kovulat değil mi? Yo. Dinle olanlar ben size burada deyin. Arada şu USDT bilen men birazcık zanimat ettim. O sağ olsun öwrel teke birazcık öwretdi da etdi. Ýöne açyk goýupdym mende durdy ol. Soň seresem ay karaçam bir ýerde sokulluk. Karaçy $1300 ýaly pul gitdi bary. O ýördüm pulumdan bary içine goýan pulumuz. Onu köpürtdik de birazcık. Onu конечно olam öwretdi näde etmesini. Epesi daha da öğretti sonundan ay meniydi, menem bitirdim diýdi, näme diýdi. Men pikir etdim da şunu ýalak, käbir adamlar USDT bilen pul gazanmany bilýär. Ýöne soň Türkmenistanyň garaşlygyna misleýär. Ýöne garaşy otyrlar bilýärmi? Garadan elinden gelýän kömüne medesler gelen oklar. Boşondan meresler gelen oklar. Şu politerlerine bir hepdelap gitti yankı. Öwedeli teke ştada da bar otyröden.
Gitti men aýtdym, bilet diýdim, haýran galaýmaly ol diýdim. Çaga ýalap bol. Biz onu köşeşdirip otyr. Bize uwrudy oturana by. 2-3 ýyl bäri uwrunyp görün, byl. Geldi bize bir zatlar uwrutdy. Pul gitti, bolýa, pul gidipdir, bolýa. Ha, pullar da dünýede näme adamlar ölüp gidýän pul näme. Biz onu köşeşdirjek bolýar. Biz onu köşeşdirjek bolýar. Bir men aýdýan, şu zat bilen zanimat edip görün, ýyllap zanimat edip görün. Sen mi ya, men mi diýen na? Biz bir gün, 2 gün atlatdyk şonu, bolýar, oşo pul gidipdir eken, daway täzeden ýene dowam edýär. Ýok, 3 gün geçti, 5 gün geçti, ýanky ýok ortada, ýalanyna jogap beren ok. Özü ýok, hiç ýerde ýok. Bir hepdelep jogap ýok. Blog edip goýberdym, baray paş bolsan aý bar diýdim. Sen ýalak diýdim, lärik çaga ýalydydım. Ya bu dünkü doglan oglançyk ýalak bolup diýdim. Bir götüňe düşüp görmeli. May sen diýdim, etseň aýet, etmeseň bar ýok. Men sana aýdym. Prosto gepleşseň demokratça disleýär, ýene disleýär. Bolýa, bilýän zadyňdan öwrüçük diýen goşulýan. Bolýa, biz geçiripdir. Pul biziňki hissede, soň ol конечно, ol bizim yitiren öwrümizde soň oklady. 1 aýdan soňmy, 3 aýdan soň oklady ýyrygy içler onu. Näçe bitcoin'i bar adam, ýöne prosto men şu ýolly bir hili adekvatny adama duşanmagyn tek. Duşan adamym ýa ýanky ýalak, ýa çykyp helli belli edip şu finansiýy taýdan konkretni goşunt goşup biljek näme adamlaryň 1 saat ýarymça çykanan bolsa ona beýlik aktivist tomoklamyz, hatda kazol şahlamyz allada suratlaryny paýlaşdylar YouTube'da da. Olaryň beýdi öýkelädi. Tak što varam, men pikirimçe ýanky bitcoin mi, ýene wörmi, şolaň üstü bilen goşunt goşşok her kim yani bir adamdan garaşmalylar. Her kim goşunt goşmaly şu zada men pikirimçe. Şonu hiç kime Nawruzgoda düşenok. Yani men bir yerden çözjek bolup gördüm da bu zady köp adamlara ýüzlenip därler. Olin bir hili nime girýände hayal kırıklığı diýil ýa-da türkmençe näme bolýar bir hili umytsuzlyga düşýän şol adamlardan soň beýle ne vendetta mysal üçin vendetta diýip bir dostumuz bardy. Göwüniň atça o vendetta diýip bir bolan bar, konkretny howasly gollu berip dadyp gördü. Ona möýkeletdiler, ana olam gaç ýapdy gitdi. Hiç bu zatdan arasynda da ýok, genede de ýok. Ya arkadaş, vatan üçin çykmadyňyzmy bu ýola çykaňyzda vatan üçin çykmadyňyzmy? Näme? Onu men ýaly, on ýalyň biriniň ýalňyşy üçin iýdiň aýlanýan bolsaň, sen onu vatan üçin çykmansyň oganda. Sen vatan üçin çykan adam bilýärmi? Lüboy problem bolaýtyn ol. Sen şu päsgelçiligi geçäýmeli okan ol. Onu dawa ýetirse hel ýaşçysa gar ýasa iýdim aýlanjak kenikda onda dirler. Men şonu düşünem, o şu ýola goşuljak diýerler özleri. Ýa men bir zady suwd etdim. Dernek açylanda nähil kynlyk bilen açyldy ýöne şu taýyn dernek bir adam goýup bolmady, şu dernek ýapyldy görüşüňiz ýaly. Diýmek men şu taýda bolmady bolsam açyljagam däl eken şu dernek. Çünki açylan dernege de eýe çykyp başarmadylar. Hiç kim barmady. Bir normal adam tapyp bilmedik. Birini tapdyk, biri maňa söz berdi, olam sözünden ýetkedi. Sözünden däňdi. Bolmasa bardy bir aspiranturany götüren bir oğlan. Men gaýtdym, gidemdär, sen arkaň ýoluň bilen bolýar, özümiz sereder, sipasan aýal maşgalada bardy. Ne derne, oňup bildiler, ne dowam edip bildiler. Men sizde bir zat aýdyn adamlar, ekrandan görünüşi ýaly ansat däl hiç adam. Sizin ekranda oturup görüşüňiz ýalam däl. Nähil azaplar, nähil kynçylyklar çekilýär. Siz eger inanmaýan bolsaňyz, bu dogry, ýüzüňiz açan günüňiz görersiňiz, kynçylyklaryň birinji gününi tanap bilip başlarsyňyz. Ýüzüňiz açan günüňizde, ýüzüňiz açmadyklara çim boly görülemesin wara. Gelip bir hakamyzda onunla oturup peşellik hakyşyp, TikTok açyp arkamyzdan görünmedeniň ýaly zat däldi. Ýüzüň açanyň okmy?
Simbol hükümete karşı görüşmän yallak sarap milyonlar olara wapşe görülemesin. Olaryň sizin wapşe bizim geçen ýolumyzyň 100den birinem geçen yok diýip hasaplaýan men. Ýöne 100-üni herekete goşoýup görüşýän adamlaryň içinde ýüzüni açmany ýören adamlar bizim düşen günümüzde sizin tabi düşünen yok. Alişer'in, Talib'in, Abdullah'nın, Farhat Urduýewiň, Taganowanyň çeken günlerini siz düşünen yoklar siz wara. Bu sana ol TikTok'da iki tane razilikasyonlu video çeken ýazat däl bula. Düşündüňiz? Şoň üçin pes baha berjek bolýanlar, lakam goýup da edip, şu ýollar şey edip ekrany ýüz açyp özüni oda goýup görüşip görünür pes baha berýänler men ýanymda da ornuňyz bolmaýar siziňle. Düşündüňiz? Özüne gerekli özüne alsın paýyny, jogabyny. Prosto şu ýolly adamlara indi meniň etjekladym şo ýankyýaly Bitcoin var, ýene var, nemelerden çünkü Bitcoin hakikatdan goýuklandyrylanyp, şo taýda milyon dollara miňnap bolýar basanmışlar, mesele ýok. Milyon dollara miňnap bolýar. Hiç nemesi ýok. Ve ýurdun içindäki adamlara da düşünmeli. Olar bir zat edepi gelýär, ýöne действительно maşgalasy üçin çekinýär her kim dogry dämi? Sizin maşgalaňyz üçin Rossiýa ýok Türkiýe çykyp gördüňiz. Dogry. Şolaryň maşgalasynyň aladasyny etmeli ki şolar sen beren zadyň etjek diýär. Etjek ýan adamlar bar doýun. O Ýenne Mert ben nämek bilen okmany. bak siktir sana iştaýdan. Aldın däm jogabyny. Boş ver onları. Nuri şey koğut koyuverdi de meger şonu ýalypýan bolsa. Yo, diňe olar ýa stres Nuri biziň bir şu häzir şu fond açdyk da häzir ýoş bilen şu rejim tarapyndan ozat edilenler var. Yani közenip görenler var. Şolara ýoş bilen etapna kömek etsek ýoş bilen ozadymyz galjak reytingimiz. Yani halk tarapdan köpüsi bize goşular. Soň ýoş bilen az ul işler edip başlar. Soň biziň ýerine ýetiljek ýok ýoş bilen köpöldi uğrasak da adamlar köpeler. Adamlaryň köpelmegi bilen fondyň pulun köpeler. Fondyň pul köpelmegi bilen biz A we B we C planlarymyzy gurarys. Onuň şo planlarymyzy ýoş bilen amala aşyrsak söýýän halky ýa biziň elimizde. İlki bilen biz halky özümize dawere döretmeli. Dawere döretmem biz näde döretýäs? Kömek edip döretýäs. Ýurtdaşyna bolsun, ýurt içindäki halkymyz bolsun. Kim näl kösenen bolsa şoňa kömek ederse ýoş bilen. Bulam 100% ýani mewj aljany men bilip ötýän. Näçe adamyň jany ýanyp duran adamlar bar. Yani keseller var, yeni öller var, bir sürü problemalı adamlar var. Ne talip meni köp şey kömek edýär şu taýda. Benim şol O düp ötör yank muta üçin yani arz eden adamların düp ötör durmuşunu ütketsek adamlar yani bir-birden yani misal bolup her kim bir-birini aýdyşar, yani stopu do yani halk biziň tarapymyzda bolar. Ondan ýoş bilen yani şu an köp daşary ýurtlar, ýurdun içindekiler daşary ýurtda çykyp bilen kösenýänler gatykän. Biz bärde международный beýle bir firma açarys. Yani o da elimizden hiç kim şo biznes alyp bilmedi ya şo biznes amaçlı şo bärde mesela çünkü köp kimlikçi köp söýlenýär. Yani köp döwletde. Yani şu dokument problemlarından kömek etsek, düşen adamlara. Это уже всё, полностью halk biziň elimizde olar. Pon dawerya girer halk bize. Şonu meni pıytapna, gramotna A, B, C, D yani şunun yani olatları düzmeli yani plan, biznes plan var. Yani ilk bilen şu etjek işimiz halkyň bähwidine ýaraman. Döwletiň etmediği işini biz etmeli. Şonu yani bize halkyň önüne biz döwlet bolup görünürüz. Ve adaletli
hak hukuklu. İşonom yani sen wa talip Alişer yani esas şu glavnlar var ya şonu absüd edin. Yani şunu yani o da bilmesin ne yaptığını düşmanımız bilmesin AB şu planlarını bilmesinler. A planımızı yapırsalar bizim B planımız tayin dursun. B plan yaptılar. C planı o da açık duruyor yani düşen mi? Baba. B planı mafiret misal üçün bir plan öyle ki aktivistlere daydayın. B planlar, C planlar seyredin. Misal üçün YouTube'da şeyler var, bu funksiya var. YouTube'a 2037 yılın 15. sentyabrına deyip video koyuyan şu tarih, şu data geliyor, olun video avtomat başlıyor. Video avtomat başlıyor şu vaat YouTube'da. Premo efir hükmünde. İlki premo efir hükmünde başlıyor. Yönü videolar bölümüne düşüyorsun. Toyst şu haklara medip oluyor. Yani bir Türk masalına o Türk hak video YouTube avtomat verip durana medip oluyor. Kâvr videoları header'den çekip şu vaat şu hareket başlanmalı dostlarımıza koyup şu videonu paylaşın deyip oluyor. Türk masalına hükümü değil. Men sizay deyina sizin şeyler var ecip tarafınız kən bizim edip bilecek mümkünçülüklerimiz şeyle kən yani şu okuyumu podayınıydım la prosto şoň üçin bir ucunu aytdım prosto. Yani demokratiyalarda çäre gutorano. Ondan bilgi alacak ana Gruzya. 6 milyon neçe milyon şolaram? 6 milyon 7 milyon bağ mı ya? Yok mu kadiyen men? Ya Gruzya. Şu tayda da bir giden adamlar küçüğe çıkıp görüşüpler o adamlar. Prosto musto olsun o içinizde yürüğünüzde. Ayırayın niye adamsın ayırdılar o biz maslara dediğinçek belki devletler onu verip prezident ayırdılar o vatandaşlar. Listi içinde. Yani men kahkarım elendadi bizim aktivistlerimizin içinde var. Aktivist diyenler ayni yüzünü açmasalar efirlerde görüşüp görüntenler. Bir hili dosyalık bolup görünüp edip görünün işine teristen düşman bulup görünün haysi. Dosyalık bolup görünüp dosyarında dostluğuna mörköz bilen oklar. Pozisiyadan bir del bir hili adamlarımız nuju men 3 yıl 4 yıl ver görýän adamlar marada görünmedi ya vatandaşlar. Yani dün 3 günün bir hepden çıkan adamlar vardı görünmedi ama bolmanam o yanka pıştırlıydı yine var dedi onun munyalak adamlar dörärem olar bolaram olar ben ünsen berem o. Prosto ya da şu yola çıkıp sehel bir zat bollu deyip öykölüşen olup gıra çekilen olup oturana hayfi ya sanki görüp men üçün görüşýän ya da sanki özüň üçün vatan üçün görüşen okmay bu zatlary. Han patriotizma näme boldy? Hani sen menne de 100 san sebäp boldy goýjak bolsam. Men goýammy? 100 san sebäp boldy. Çünki men watanymy, halkymy sevýän. Watan meselesinde hem sabarly bolmaly, hem dowamly bolmaly sen. Mesela bir zat bolsa ýygyny urlan, ol bul soňky döwürler öňkü çykyp gidenden köpsi efire goşulyp gelip pikirlerini aýdyp oturlar. Sag bolsun Allah ýalkasyny hemmesini. Gelin. Yani sehel bir zat boldy diýip ya bir päskel berdi diýip ya men suratymy paýlady diýip ya ýene öğretdi diýip çekilip gitdiňiz. Hawa şeýdeniňiz bilen durmuşyňyz gowlaşýarmy? Gowlaşýam durmuşyňyz şonu öýkeleniň bilen. Men käwat diýen ki yani diýmek dawasy ýok ýa-da dawasy bar adam öňünde näil päsgelçilik çyksa çykaýsyn goýmaýa. Dawa diýilýär çünki. Dawany şu soňuna çenli padganýar etmeli. Eden oklar sehel bir zat bolýar, aýlanşyp ýa gömülşyp ýa häzir birimiz tutulsak ýa bir zat bolsak 20 tanymyz gidlenjekdir, ýatjakdyr säden. Bolmaýar on ýa vatandaşlar. Birimize degdimi 100'imiz çykmaly gaýtam tersine.
Birimize değdilermi? 100 tane adam son yerine çıkmalı. Menem var ya şoňa degen bolsaň menem ma diýmeli gaýtan. Gizlenişip ya o bize daýan atakka bolanno dosýanymy sim kartalaryny çalışyp durar. Конечно, kıyın günler dostum tanımak için yaman go günler kıyın günler. Men şu kıyın günler yaman o görýän şoň üçin. Gözüm atşa prosto. Men ýöne действительно ni köp tejribe gazandym, halkymyz действительно ýadady. Şu bolýan zatlardan ýadady, indi çıkalga ödülýär. Çıkalgaňam 2025 iň amatly pursat ýa diýsem 2024 pasportlar köpse diýinli. Köp pasportlar diýinli. 10 ýyllyk pasportlar diýinli. O ni atsel 2019-da 5 ýyllyk alan bolsa olankam diýinli. Pandemiýaň öňünçäsindekilerem diýinli. 2025 iň amatly pursat. Zagran pasport beriň diýdim. Tomusda iýun aýynda. Size 15 gün sorok diýdim hökümete, eger ýatdan çykaran bolsa. 15 gün sorok şu nemeni halka daşarutlarda şoň üstünde iş alyp baryň diýdim. Olar ýadyňyza düşýärmi? Daşarutdaky wnutrny pasportlaryň suratlaryny çalışmak barada bir karar çykartdylar şo wagt. Ýöne wnutrny pasport barada görünmedi, zagran pasport barada görünmedi. Zagran barada da edin diýdim, etmediler. Özüňizden görüň diýdim. Ha. Gaýtan bir giden adam meni näme etdiler? Özlerine garşy düşman etdiler etmänlikler üçin. Şu wagt haýsyňyza gerek gelşi zagran pasportyň ilçhanada berileni. Haýsyňyza gerek gelşi. Hemmäňize de gerek. Daşarutdakylaryň hemmäňize de gerek zagran pasportyň ilçhanalar bilen çalışylyp berilmeli. Etjek bolýarlarmy? Ýok. Eliňizden gelse asman çekin diýe watandaşlar size. Eliňizden gelse diýe asman çekin diýe. Türkmenistana var ya zagran pasport çalışaýyn diýip. İçinde näme diýe? Çıkan ok diýe, $10,000 ber ýa-da men aşagyma gir diýe. Ýok. Düýünçük eşitmediňiz, eşitdiňiz da düýünçük. Inha vatandaşlar. Bular bizden çekinen oklar vatandaşlar. Biz bulardan konkretni görüşüp başlamaly. Ýanky halkın içinde wapşe görmän ýören wamydyr, ýene wamydyr, pul seçmelimi, pakryşka ýakmalymy, konkretni işler edip başlamaly. Bir gün köçe çykmalymy, konkretni işlere geçelim. Edeliň adamlar. Watanyny söýýän bolsaň edeliň. Owa. Öllere ýeçkan oklar zagran beýle durdursun diýe. Onuň näme üçin olsaň dymýas vatandaşlar? Näme üçin dymýas onda? Şonu şaratdan soň näme üçin dymýas o adamlar? Şunu şaratdan soň dymmalylar, görüşelim. Öňkü görüşüp görenler, hani 2020-de pandemiýa wagty konsullugyň öňüne çykanlar nerede? Nerede? Hani çıkıp görüşüp, gıygırışıp protest ettiňiz ilçhanany. Kiprde bir giden adamlar, küýde bolay adamlar çykdyňyz da protest etdiňiz da, hani o siz nerede? Ay men derdim bitsin galan külen işim ýok diýäňiz ha. Şonýaly adamlar köp bolan üçin biz häzir öňe gidip bilemdik. O şu programmalar, şu efirlere gelip sizler derdiňiz aýtmaly halyňyzda maňa liçka ýazýaňyz. Agam şuna maýdyp beräý, agam buna maýdyp beräý. Näme şonu aýdanmy bilen siz türmäge gelýäňizmi? Zara dogan bilen düýün gepleşdik. Gülýäli. Hudaýa şükür problemasyny aýtdy, çykdy. Adar beren barmy diýdim, ýok diýdi. Çağırıp görsün, eger şu gelip derdin aýdan üçin. Aýdan bolsalar. Nur, men aýdaýynmy, ýanky şol Covid wagty şol toplanyşyp zady diýişdi edip bilmediler diýeňe. Şol aýdýana собранность ýok, слаженность ýok, şol оппозициýada ýanky aktivistlarda поддержка ýok, şo zatlarda bilýänmi? Какой-то bir грамотный юридический сопровождение ýok şo zatlarda. Şoň üçin hem darga adamlar her kim öz başda öz kellesine göre hareket edip bilmeýär bir sentr gerek, şo bir nemeden çykýan sentr gerek.
talab ediyen yuridiski aydına dokumental nemezade bir yerleştirip organizovanı şekilde bir yöretmeye bir neme gerek. Misal üçün sen Gruziya diyen halk çıkıya prezidenti daratiye başka prezident saylaya olanın başında milyonerler var, finans esası şolan üstünde de finans yöre. Olar prosta halkın özü çıkıp prosta özü edip gören zade değil olan da üstüne aydın ya Amerikanski organizasyon ya filantropla milyonerler Gruzya garip halk değil, Gruzya'nın neçe milyonerleri var, milyarderleri var. Şolarım üstünde duruyor, şolar komanda veriyor, bariye ters edip prezidenti kimi bolsa olsun ters edip dinlep çıkıyorlar. Şoň üçin hem aydın azıcık şo bolsa da bizde de bir finansawy bir подушка olma, şo sizin organizasiya, sizin işinizi destekleyen bir finansawy bir поддержка gerek, bilýärmi? Ine bizde şoň bir neme var? Yankı Tokiy'nin aýdyşy bir plan var. Ine palança resursumuz da var. Ine etmekçi deyip bir duydursan ya sizden bir kömek gerek hormatly adamlar zat pat deyip nemetseň adamlar az bolsa da bir hepden içinde, iki hepden içinde öňünden duydurup şol işi çözüp zat etseň bolýar sen. Adamlar уже garaşýar senden şol какой-то bir senin bir ädimine garaşýar, senin edýän bir işiňe garaşýar, düşünýärmi? Sen şonu edip gutarynsaň atşo dediýän, ne misal üçin şonu biz etdik, ýurda iýerdik, ya kömek etdik, ya onu etdik, ya bunu etdik dip atşo dediýän adamlar konkretni görýär, hawa şol nury şo işi edip bilipdir. Finansawy tarapyndan bir какой-то bir zadyny berýän pullarymız boşa gitmändir. Şo aýdyna bir hemme zat işem çözülüpdir, hemme zat kak положено bolupdyr dip adamlar уже kelesinde какой-то bir sizin organizasiya barada bir какой-то bir pikir dörep başlaýar. Şo sizler действительно şo bir rejime karşı durup biljek, sözünde durup biljek, şolaryň aýdýan nimelerine karşısına durup biljek organizasiya siz dip neme dip bilýär şolar adamlar, bilýärmi? Aşoňa näme päskel berýär şu wagt? Şu wagtlar etmäni. Men telekeçilere arada video çekdim. Dedim elinizdeki baýlygy alyp otyr hökümet dedim. Gelin goşuluň diýip Tomusda çekdim. Ha videonu görýändiňiz köpüňiz ya görmediňizmi? Onuň telekeçilere çağırış etdim. Anan men bolsalar maňa ha Talip ba, ha Alişer ba, Abdullah ba. Пожалуйста, kim saýlaýan bolsaňyz, saýlan anan ýan adamyňa da berin goýgörüm finansiýan ýany edin. Men şu organizasiýaň içinde iň soňky adam bolup durmaly Nur sen diýilýär, men edýän şonu. Edýändigimi men görkezdim. Haçanda men dernek guramda Nury sen hem siýasaty ýöredip hem dernek öğretsen adamlar gelip bilen ok sen dernek başkany bolmaly diýdiler. Pajahans diýdim. Köhem meňe şonu isleýän adam, o men şonu başarýan diýdim. Men siýasaty goýamok göne diýdim. Men maňa nime Cemiyetçilik kurumu hükmünde gidecek olsam siyasata hükümete değmän şun ýaly. Aýha уже men kimliğim profilim belli diýdim. Men 52 diýdim, eýem beýlek geçey diýsem geçip bilemok men. Şoň üçin siz geçiň diýdim. Bayram Allahly iftar maslahat etdik. Goýdum men derneği. Daja çıkıp açıklama da yaptım. Men dernek bilen alakam ýok diýip. Näme üçin diýdim? Derneğe gelýän adamlar gelsin diýdim. Men şo taýda ýok diýdim. Prosto agza bolup oturdum men şonu. Maňa sen Nuri ofisiant bolmaly sen diýsin. Şu organizasiýanyň içinde şu çay getirýänçi bolmaly diýsinler, men bolýan, пожалуйста. Men şoňa taýynym görkezdim, men bir ýere gidip görkezdim. Derneği özüm açtamam, gorsamam, derneğiň içinde başkanlykdan çekildim men. Ýöne näme üçin şu zatlary men edemden soňam görkezimden soňam inanmaçylyk gidip dur. Näme üçin? Çünki adamlar Aynur şeylemika, Aynur beylemika, Aynur şeytýamika çıkıp boş töhmet atdylar. Nuri Polşa gidende 4 adamyny sokup pulunu alyp gitdiler diýen videosyny Kakamrat Kadirov ýaly özüni oppozisioner aktivist ýan adam alyp goýdy videosyny. Haçanny soradym sen bolun sutnama getirdiysem aýa men videom däl, onu goýup geplen adamdan sonra diýip. Oho sen halkyň kellesine
men barada gara propagandany ýar edip berdiň diýen. Görüklük we işlerine. Bolýa men garalanynym, bolýa men garalanynym, men gara men owraman, garalanynym. Talibe beriň, gollaw beriň, finansyň ýaňa dedim. Näme üçin edin yok? Näme üçin men şu hereketiň nirfinde durmalamasa durma. Ýok, papşe durma diýseňizem. Eger köp edilen okýana şo. Çağırış edildi. Telekeçiler finansiýasyny etmeseler, men näde etmeseňiz. Eden yok, adamlar eden yok yani. Edin, pajalsta kimden ýan bolsaňyz şoň edin, ýöne Gurban bolup berdim, koýmaýdyň garşytyna adamlar edin, kim edýanym bolar. Hakykatdan hem görüşýän adamlar edin. Mene taýyn, pajalsta, maňa arady Nurjan, o planin taýlyas diýsinler, men şonu gollamasam hele bolan olaýyn. Şu özümiň içimdäki şu auditoriýam diýsinýär. Iklim fungo zombileri diýmesin. Maňa olan zombileriniň diýjek söz gyzykly däl. 5 sanak bolup oturup özleriçe hökümet goşan oturlar internetde täze türkmensany. Halk bilen gürleşmän başarmayan adamlaryň diýjek söz gyzykly däl maňa. Maňa distribüsiýona şu öz toparmyň diýenine aktivizm topar. Biz olary aktivist diýen hasaplanyp özlerini. Şu toparyň içinden kim saylasaňyz saylan, men za elim galdyr, ýani kelim galdyr ýani. Ýöne şu zatlarda organizowanyz edip kapitalyny pastaýanly goşandymy berk gelýän. Hiç açanam görülmezçiler bir edem yok. Öňe geçjek adamyna men we konfernat geçýän ýaly görüňlerim etmeýän, şonu aşagam çekmeýän. Pajalsta. Вам çıktın aydın. Орысларда накыл вардыр, Нуры, караван идет, собака лает, караван идет. Серем шол алып барян ишиңи, шо несмотря ни на что алып бармалы. Bir zat идеме, bir zat video çıkarıptır, ya ondan ya bundan başkasının мнениясына zat etmen, öz işini alıp bara vermeli. Bilýän sen bilýän mysal üçin beýlekiler öyle sen şol işi ras alıp barýan, dogry alıp barýan, честно alıp barýanyň hemme kim bilýär. Большинство аудитория senin подписчикларыңы просто так sana agza bolanok, şo senin edýän işiňi dogrulygyny bilýän üçin sana подписаться edip sana kömek edýän nimeler bar. Bardyr просто arasynda işi bilen zady bilen gorkan bolýar, zat eden bolýar. Öňe основной lokomotiv sen bolmaly. Sen şol işi başladı, başından soňuna çelli getirsen adamla görýär. Bir yezek etdiň, 2 yezek etdiň, 3 yezek etdiň, adamla görýär şo senin edýän işiň başından soňuna alıp barjagyny, edip biljegiňi bilen soň уже inanyp başlaýarlar, bilýänmi? Şonu men şonu nimetseň düze patoga goýsaň, organizowany şekilde edip bilseň, şol уже eýam какой-то bir rejime garşy уже какой-то bir güç bolýar, bilýänmi? Уже rejim şoňa sana уже seredip başlaýar. Häzir sizleriň edip biljek işiňize zat bolmasaň hiç kile seriozno воспринимать edilýän ýok şo zatlar. Eğer de siz şolar toplanışıp organizowany bir şekilde bir nimede başlasaňızlar, уже eýam gorkup başlaýarlar. Şu oturan yerinde уже götüp iş başlaýar şolaryň, bilýänmi? Şo sizin edip biljek işiňizden. Şoň üçin nесмотря ни на что dowam etmeli şo zady. Kim nämeni diýse ýa bir video çıkarsa oňa seretmen edebermeli. Sebäbi bilýär, köplenji adamyň köpüsi sana inanýar, köpüsi sana seni bilýär. Ya Alişer bilýär, ya Talyby bilýär, Abdullany bilýär. Şoň üçin her edýän streamingde şo zatlary galdyrmaly, ene finansiýerowany gerek. Haýyş sizden ene bir şoňa iş etjek bolýas. Sizden bir azjyk bolsa da bir iň azyndan ýaxşy söz, iň köpüsinden bir $1 ya $2 ya bir 10 TL, 5 TL kömegiňiz gerekdir. Şoňa bir işimiz bardyr. Haýyş sizden ene palança çysloga
şol palançı çislo etjek bir merapariýatymyz bar. Şonu bir geçirecek bolýarys. Şondan sizden haýyş bir поддержкаңyzy ediň diýip, zat уже asta-asta hereket et başlamaly. Неудачно bolsa da şonda da dowam etmeli şo zady. Неудачно bolsa da ýene de dowam etmeli. Doğru ya. O. Selamun aleyküm vatandaşlar. Wa aleyhisselam. Ben birazcık soracağım. Avalsak işte de neyim ki pul düşürecek bu yani. Ben onu düşünüyorum da. Başından dinlemeliken nerede? Maskaramla Somaliya diyelim. Doğru mu? Dostum ama Seron vatanım için görüşüyor. Ne böyle genel vatanım için görüşüyor. Doğru değil mi? Yani her kimin çağrı için, vatan için mevcut şu yolun gal yani. Bir yurt dışına çıkıyor. Çok insanlar şiayın dinine geliyor, geçirip koyuyor, kırılan o. Yani korkuyor. Yani olur çağrısını eklemeli galan 5 tane Alşir var, Taganı var, Hin var, Abdullah var, yine bu 5 tane Talip var. Şular canlı ortaya koymalı, şular yürümeli, şular ölümün olsa şular etmeli, direksiyonu tayin durmuşu, arkasından halk kurmalı, 10 yıllık yok. Benim şu anda orta okuyacak meselem, yalnız olsa yalnız değil, doğru olsa doğru değil, neyse günler, neyse aylar, yıllar, ilerleyen her kimin her yıl fikri var, her kimin her yıl düşüncesi var. Men fikrim, bu tayda dinlenmezlik ağdırıyoruz gerek. Sebebi ayın plansını içinde değil, hani gün belirlemeli, Türkmenistan'ın içine yürümeli, 5-10 tanesi yüzünü açan aktif kalsın, yalan yürümeli vatan için. Yani ayal olsun, gıyıl olsun, garrımız olsun, yaşımız onun içine gitmeli. Ben fikrim. İçinden ondan size karışmaz, siz baranızda sizi yakalayacaklar. Oranla sotaydan biz düğünden sotaydan etmeli. Bu dasından pırlığına, dasından Nuri'ni kuşkurup, Alşehir'i kuşkurup, o ya Talip'i kuşkurup, ya Talip'i video çekip verir, ya çıkartıp bıraktılar. Men şuna eğer bir yönü vakit geçirmek etmeli mi etmeli, şu etmeli yani arzu ediyen edelin mi edelin, hani bir elinle mesela sen teorun onun içini Türkmenistan, Graz'dan olsan, Rusya'da ol, Amerika'da ol, sen Xitay'da ol, neyde olsan vatan için gir Türkmenistan'a, öyle aramızda ne arzu ediyor. Gir içine, kapıya uçtuyan yok, barıp uçtuyan yok, sana barıp kırılıştıyan yok. Sen gir, çağalan adam olsun, dokunma olsun, gir sotay. Adam sanı var. 1 milyon polisiye olsa, 1 milyonun emniyetinden garrımız, çağamız olsa, mesela 4 milyon ol halkımız galiyam sotayda, sonra 3 milyonu günü yürüyüşün tüy kurup, tekiyler gidiyor, ana mertlik değil ya. Çıkkanlar mine tayin, ol pulyuna, ol birine günahkar edip, ay nuru soğudu dediler, ol bul dediler, liderek panik yarattı. Yomam doğru mu ya yalan mı nuru? Ağam sen düşünmedin, baştan girmeliydin bu işe, bu sözü. Sen düşünmedin, sen aydayan zadın yazı başka, sen başka. Ben seni böyle en sözünden. Beni bölme. Ben yanardıma dinle, beni bölme. Menine Nur'un derneğine barıp 3 verek çay çık kayttım, 3 verek oturup kayttım. Yalanam der, bağ atanmardım, yok var. Sonra gol verelim dedim. Daha Nur'da ne yapacağını ettiler, Nur sana can etmedin mi? Neydi ne yıl usul yapıp. Senin avukadın yanına dedim, başarı gerek olsa çağırayım dedim. Doğru mu? Yalanam mı? Şimdi diyecek gol yanım, ne için Nur Alşehir ya, Talip ya, başka bir yüzün açan aktris ya, Abdullah dağı gitmedi. Bunlar imkanlar gitmedi vatandaşlar. Men çağam yani o zaman men düşüneceğim, men kalm, men ıssak gel. Men gidecek kadar oturacak, vatanımda olacak. Kaçan sular geleyen gününü biz biliyor. Gelen oranı umuman şehirlerin içinde yankıyalı bu gidip Zavastok'a tutturmalı, yok man bir yerini kırmalı, öldürmeler. Ondan palesi çıktı. Yani ben ondan Bramstad'a koşacaktım. Şonla barmadık vatandaşlar. Staroskop'tan içinde belli.
Şu taýdan hem urus gok bolup 100 adam 200 adam öldü diýer, dogrymy? Şoňa barma. On niýeň şunu diýerler ha. Sözüm göre. On niýeň Bir munça aýtjamadan şu taýda galan watandaşlar barmasa şolary watana salmalar men düşünýän. Sebebi näme üçin? 3 adam alýanmaly, taragat üçin ölmeli, 5 adam ölmeli, bok galmaly, galanam ýurtdaşynda işläp aýly galyp ýurduna barmaly. On ýallat ýok, bir çukura tüýkürýär, gitmeli bolsa gidelim, watanyma onu baýda galyp çykmaly, näme alyp çykmaly, plakat alyp çykmaly, çykalym. Karşılığımı sotaýda görkerelim. O ýurtdaşyndan ol tapmaga çykan ýaly görmek. On niýeň şunu diýerler ha. On niýeň bulan özleri daşar urtdan çağırýarlar diýe, özleri öňe düşenoklar diýe, onuň bilen diýe, çeklerler diýe. Oňa da bulan haklary bar ha, diýmän. Ýani Olwara ha. Yo, onu kän adam diýmeýär. Sen var sanır gün ýinleýär. Sen onu ýol ýapylýar, ýa-da näme? Ýygnasa bir Kim ýöretmeli onuň dowam etmeli bu ýol? Men baramda golla görmejek bolsalar, ondan soň hiç kim ýöretmesen hem näşe zady? Ana, şonu niýjek bolan biz öňürtü bardakna mesele men bardam, men tananoklar, näme üçin men taklasyndar? Men köwsükler şu torukda gezjek mysal üçin, eýlesinde, beýlesinde owalar zatda gezjek bilen Nurdan, Talipdan bir resse gelýärni bilýän. Şo zamanlar giýji resmi, günnüz resmi, şo zaman halk köçede bolmaly. Uruşmalar, söwüşmeler, zapraklaryň agdynda, banklaryň agdynda bolup, weýenli gulluklaryň agdynda bolsaň, ana halk Nurdan düşüp hiç jerik gozgan bilen ok. Ondan sizin diýäniňiz bolýar bir öňe düşülýär. Hani meselem diýel ýaşullaň ýerimi, meselem diýel Talip ýa meselem Nuri şo taýda öňe düşülýär. Häzir bulara bar diýsen, bular gapyrjak edip ýygnap, maýyp edip, müjürip edip bunu görmedi ýaly diýerler. Amma halk öňünde dursa, hiç salam edibilen ok. Ola 2 prezident eken, 4 prezidentden mot edibilen ok. Yalanam motaýda. Halk öňünde garaşyp durmaly, o dogry, biz baramyzda uje garaşyp durmaly. Näme üçin şu taýda köp adamlar işi güýji bolşup, gedişip görler, ýaşda goşulşan oklar edin. Şu goşulşmayan adamlar şu meselem diýel şu taýda uruş bolup, öllü hazap edip, watandaşlykdan aýyrmaly. Gerek şol adamlar. Men pikirim boýunça, sebebi watanymyzyň düzelmegine garşy gidýän adamlar soňam gerek. Yo, monal radikal kararlar gerek geldi. Ýöne prosto biz barmasak menara Türkmen halkyň beýdip seňdişiň ýaly köç açykçyny garaşamak baramyzlyk taýin bolsalar bole esasy. Baranyňda çykmaly bolar. Baranyňda biz çykmaly. Bular diýerler biz çykmaly. Baranyňda öňüňizde taýin bolmaly. Şoň üçin sizden öňürtü biz ýöreneli. Ani o Navalny men geljek diýen 3 gün öňünden bildini görkezdi. Hada çyslo samolyot uçýan idi. Dost TV'm görkezip durdy prýamo efirde samolyot nira etdi şu wagt. Onun jurnalistleri, reportörleri aeroportda garaşyp duran adamlar bilen interwýu etdi. Men şonu gollaýan idim, men şoň tarapdary diýdi şol adamlar. Ve bunu görkezip durdular. Bir giden adam garaşyp durdy ýani. Ve şondan tamam başlady ýani. Arrest başlady bolýanam, halkam bunt galyp başlady. Şon ýalak bir halk opşman özüne gerek bolsa görüşmeli. Bilere menere şunu ýaly pozisiýada baramyzdan tamam görüşenok däm bolun, maňa tagam ondan soň şuňa şu ýoly inni biriniň görüşmejegine halkyň özünden bilýändir. Şondan soň meýe çykmasalar da aýdaly Talip bilen bardyk. Şonu bir eýe çykmajak bolsalar, şondan soň şu halkyň öňüne başga bir düşmeýär men size aýdaýyn. Siziň öňüňizde hiç kimem düşmeýär. O hemmeňizem şu pikirde razy edem. Hiç kimem düşmeýär ýani şunu çönemeden soň.
Bileme ondan soň nädip ýaşarsyňyz? Daşar ýurtdaky opozisiýara goýur. Ýurtdaky sizin kemçiliklerinizi aýtmaz, aýtjagam tapylmaz size, sizin üçin gurban bolyňam, serdaryňam belli gelerdi näme. Ondan soň bir giden adam ýygnarlar bolýar. Doğru. O idealına doğru yöne orçlar aýdýar, forsирование событий. O senin aýdýan ýanky ýaşulyň, ama aýdýany ýaman gystap situasiýalary gystaýan ýany bolýar. Ýöne meniň aýtjagym asta ýuwaş ot voda точит камень diýerler, asta ýuwaş ýagşy iş bilen, haýry iş bilen ýanky sizin hereketiniz wes alyp başlamaly, bilýärmi? Şol azjyk da bolsa da hereket adamlar şol Berdimuhammedowyň daşynda sizin hereketiniziň противоположный bir güç barlygyny bilmeli de adamlar. Hökman şo ýere baryp rejimi döwürüp, çöwürüp diýen zat neme ýok berde. Ol bolanda nesip bolsa, ol bolanda eli gelende основной iş ýanky aýdýmýaly eli gelende hayır sual ýanky aýdýmýaly wagtynda şol daşa ýurtda bolan situasiýalara wagtynda reagirat edip şo ýanky wes almaly. 10 ýyl bolsun, 15 ýyl bolsun, bir zadyň öz wagty bar. 10-15 ýylda näçe wagtda şo rejim çökçek bolsa, şo wagtda situasiýadan polisiýa edip şo wagtda herekete geçmeli. Ondan öň asta ýuwaş zat etmeli, wes almaly. Doğru. Bolýar watandaşlar, aýtjak goýjak nämämiz? Alo. Yani maslahat şuratlarda pikir edin, şuratlarda kelle döwün, inniki fikirlerde gelip aýdyň nähilek bolmaly, nähil etmeli. Men ýalňyşdym, halk bilen ýalňyşjar. Halk bir karara geleliň, halkyň diýeni bilen hem bolalyň. Bile taýýar, halkymyz bilen kararlaşyp, özüm şunu gönümül premo efirlerde maslahat etjek. Halk bilen goý hökümetem özüniň çäri. Tutdumy, basdyňmy? Öldürdüňmi? Seronu sen jezaň alýan. Sen finna oturan guromalardan alýan. Sen kanundan çykyp o haza edip gitjek aladan ýok sen amma. Näme sen eda ýani? Adam öldürdüňmi? Onda çim boly. Yani sanksiýa gün oturýan onlara. Tak что по-любому taýy ýan. Kime ukla oturan aýtaý? Hani azdarın demesine de hiç halk kol vermekte sonuç. Hani stada siz 5 tane yudaçan oğlanlar var. Ajdarın bilen bizim hadiçe bir del ağam. Ajdarın bilen deňeşdirmem. Ajdarın kide birinciden bular ýaly halkyň gözüniň öňünde bolmady bu zatlar. Öňünden etjeginem diňe hitropkan adamlary bildi belki. Başga adamlar bilenok. Bir hitrovka halat edilmedi, tutuş ýurdun problemasyny. Yani biz ýurt derejesinde efirler edip, ýurt derejesinde video paylaşyp oturýar. Biziň edýän çykyşlanmady. Balkanyň owalarym bilýär, Daşowyň owalarym bilýär, Lewawyň ham bilýär, hemmesi bilýär. Yani şundan soň men bilemokdum diýme haky ýok, hiç biriniň. Ya dünçük goýun Rossiýa barada goýun video уже 100.000 prosmotr atdyr. Bu talim goýuny materiallaryň goýulan videolar 300.000, 400.000 prosmotr alýar. Onun sen 3'e 4'e köpelt. Näme üçin diýsen bir videony bir adam görenok ýani. Ol näçe ýerler skaçat edilmem görkezilýär. Tak što Türkmenistanyň hemme ýer habarly bolýar. Hatda watan habarlaryny hem görülen okşular ýaly. Biziň efirlerimizdäki goýulan görüňler ýa-da videolar Türkmenistanyň hemme künjüne ýetip dur. Elimizde media tarapdan biz uje Türkmenistany ýeňdik. Türkmenistanyň mediasyny ýeňdik biz. Ola habarym ýokdy. Ýetibiljek adamlar görýär. Ýetibilmejek adamlarym gören bolsa, ondan has köp näme bolardy meni. Prosto ýetibiljek adamlar görýär teslen videomy. Ýetibilmejek adamam
paylaşsınlar. Ağam şu videonu görmedik diýip hasaplayan adamlaryna kim bolýadyr şum habar, ýankyal habarlar, şum habarlar kim bolýar çalt ýaýraýar. Türkmenistan gün 3 günde 4 günde hem ýerik ýaýraýar. Kulakdan kulağa ýaýraýar, onu ýaýraýar ýany. Tak što bilmedim yani elimizde güçlü medya feriştemiz var. Dine harekete geçermeli. Bu hükümetin kanundan çıkıp ol 1970-nji ýyllardaki ýaly Ýužny Koreýada beýdip iki tarapdan gawap goýany neme bilen öldürüp onu ýa-da simbol edibilmeýän. Her adamda telefon we her adamda internet bar birinjiden. İkinciden o döwürlerini ol ajdaryň döwürü däl. O döwürler internet diýsen o ýok, telefon diýsen o ýok. Sotwy telefon ama ýok, ajdaryň çykyp görüşüp görün döwürlerine bar her kimde. Bir o 100 adamdan bir 2 adamda telefon bardy o wagtlar. Häzir sağlam hepsinde telefon bar. Bolýa sağ bolun, men ýüredim ertegi görüşýänçek. Bolýa. Yani menem aýtjak tatlym şundan bar watandaşlar, menem efir ýapjak. Pikirleniň, maslahatlaşyň ýöne o ajdaryň döwrü bilen ýa-da onun ýerki döwürleri bilen deňeşdirmäň. Häzir uje döwür başga. Internet, telefon, birgiden uğurlar var. Halka yetirmäňem diktaturany ýykmak. Ýol başga, plan başga, ýol başga, ugur başga diýsenem. Sport, men diýjegim han siz barmaňyzy ýa-da halyk. Şoň üçin siz barmaňyň halykyň özü barmaly. Ýa-da her geçene işler bilgen oklara. Siz baraňyzy siz diýjekler. Ýediýän wagt halk sotaýda görkezler halykyň agzy. Biz öňünden çağırış edersen o halka barma üçin wagt berler ýa. Barsın конечно. Wa aleykum selam. Nur gowmy öwretme salam aleykum. Aleyküm selam. Engi kajam ene Siriya Nurcan Alşerem bolýan oglunyň gatyguldatdyr. Gurulmak turlar da onun. Malades tuğlama etdiğen de atlanıda gurulunlar yani adam ayttım da yardıma maşakta halka biraz düşündürüm oğlanlar halka düşündürüm deyip. Böyle men düşünmedik dadım yekece bir dadım. Şu ajdarın döwrüni men üçün hitroko galmadı. Men dasihpor men ölüm hitrokoldan men ölüm marly onu eni göktepe uruş hakkında gurun edýärler, dary edýärler on men üçin hitroka galmady. Men soňa haýran galýanlar. Men üçin köşe galmady. Men üçin aýdylmy soň? Men üçin basmoy galmady. Men Maraşga dinle. Bolmak hem sesini eşitmek, prema efire girmek ullakan bir neme de onu Allah'dan birin beýenen adam sunum sular aralykda aýdyp gaýalaýyn. O maşgalaňy goşupdyň Allah'dan dilege diýendir. Şoňadan. Sağ ol, Allah ýarkasyn minnetdaram. Sağ olun. Jogap berme Hitrofka tutuş näme üçin galmady? Bir 500 adam diýeşdim menem şowat köşke. Şowat men Maraşga bap, tutuş maşynda kire edýärdim. Hani ribni ýa-ni bilýär, post bardy. Bilýär? Soňa geldik onu bir sakladylar da ýol we ýapyldy. Hani görümden bir gaý maşyn boldy, polis maşyn. Diýjek bolýanym Aşgabatyň içinem ýapdylar diýdiler. Hani köçeleri polisden dolu diýdiler. Indi şu wagt halk galmana korkun bolmaly. Hani azajyk halk şäherin içine hytroko galajak her köçede adam polisler bolany korkun. Insanyň Bolýa dostum, senden bir zat sorajak, ýaşyň näçeden? Men 50'den geçti. Soň üçin halk şu taýda bolmaly. 50'den menem 50'den geçtim da bolenma. Alo. Hawaýdylar.
Men emelliden geçen 53 yaşlarına olun yonu birazdan düşünemoktar. Tak eğer bular Göktepe ursunu zat ediyen olsalar, Göktepe ursunu özlerine mesele etken olsalar, onun hem için men hayran kalan adam birinjilik Mekke Medine gitmediler de Rusya'ya gittiler de men oturup ne için Marruk diyorlar, ne için Nezaret diyorlar. Düşünüp bile muhtarın şu zatları. Marroklar nahırlar. Diyenler kendra mı? Hükümetten geliyor. Aslar bilyat eden oldular yatırıyorlar. Ya bir Ular diyen oylanlar. Şoň üçin agdy berlik aýyrjak bolup ýitirecek bolup şoň üçin millet paralyk salyndy halkyň içinde şular agdy ber bolmasynlar diýip edildi. Bizim götüwasymyz 7 milyon o biz ýat ýurtlarda közenip 4 millet beýtmeler. Hökümet diýýänler bilen näme ejenken doýanoklar kara ejenken haramlar bilen alsınlar aýda 1 milyon dollar bilen ejenken götler bilen ýöne bilen bir nädip zıngdylar o näçe gojalyk aýranyny diýjek geldim bolýan bilen men ýurdum bu görýän bolýany. Ay bolurlar biň ol. Gakarymyzy bizim içimizde saklap oturuz. Käwat bizim saklap bilen özümüz. Ay Nurcan bir ýagdaý bar. Dinle şeyle bir ýagdaý bar. Bile o bilen üstümizde ne bolýarlar o. Siz ya dünýäňizde de dördüncü o baýlykda diýe näme siz ya zat edip bilen okmaýda utanýan o men. Türkmen diýmän utanýan o men. Gaharym gelýän zady men türkmen diýmän utanýan özüme. Bagışlarsın da jymy bir sana aýtýanlar ay. Türkmen diýmän vatandaşlar agdy bir bolmaly, jemlenişmeli şoň üçin de jemlenişip agdy bir bolmaly. Hemmämiziň hem derdimiz bir agym, barymyzym edilseň ýaly bizem mara, bizem tonýat şeýtmäli türkmen diýmän. Hemme yerde de türkmenlere şowur garaýyş bilen garaýarlar. Hiç kime gerek gel zıngılan halk. Şowur garaýyş bilen garaýar ya bir kıyınlar ýaş geçipdir 50'den bilen utanýan o bilen. Hiç ýurdun pasolstwasam Türkmenistanyň daşary ýurtda, haýsy ýurtda bolar Türkmenistanyň pasolstwalarynyň barym Istanbulyň bilen meýdeş mysal üçin Orsun bilen öz halkynyň ýekejem aladas nedeni. Uğru boş aýly galyp wizat galyp iýip fyşyp şeýdip ýatyrlar boldy. Bir ýeriň pasolstwasy ine plan ýurtdaky türkmen pasolstwa halkynyň aladasyny diýdik görkez bilýän ýokdur. Baram bir otak kak butta ýöne keypine pul etmek üçin baran ýalyk o halkyň goramalary o halkyň interes üçin açylýar pasolstwalar, konsulstwalar ýok zatlar bilen okgolar o. Türkmen näme bolsa da ýöne meýdana demäň maliýatyň agdaçylyp meýdana boşlugyna goýberilen mallary ýalyk bolup ýördi. Sen şurada yurttaşynda käwir oglanlaryň aýlygyny işlänje başmadan alyp bilmän zorlanýan görýänler. Mysal üçin diýjek bolýanlar inşaatda işlesin ýa tekstilde onu bunu işlesin. Bağlan yerde alıbilen oklar bilýän. Sonra gidip konsulluğu ardyny düşünürse men şu ýerlerde işledim näde şoňa gold beren ok. Mysal üçin barýanam ýok, barda da gold beren ýok. Hökümet tarapyndan bidenni dawai ýurduň içinde iş ýok bolýan firmasyny turda oýlap öýde getirip ýatak ýeri berip gorap kak bolany bir wadlar ana türkler barda bir de kamplarda ýatyp goýunwazlaryň ýanyna duruşuny firma bolup ýatdy. Şoňa dokunyp gör şoňa ýekejende sebäp döwleti konsullugy gorady. Biziňkiler özümiz biziňkiler atym çaýym biziňkiler o dinle atym ýazmada ýazsa gaýtýas ýurtdaşyna on meselem dokument üçin
oturumu dinleyelim. Misal şu şonu bir de gadagan edip batır. Ya ýylymyzdan ýene bir maşgalamyzdan biri gelip işleşelýän onu wyda düretmeli bolup batır. O wydana matka edip batır. Giden tölen pullaram köýýärmişin niye? Onu el köýýär sen küýlep $300 wydy üçin töletýäňde näme üçin sen onu atkar edýän? Atkar etdiň pulunu wydyna berdi halkyň. Sen onu ödüm ýurdun üçin 20 gurunada äkit ýurdun daşyna meselem diýen nire diýen Hytaýa gitsen işte Amerika git, Orsiýada git, Dubaýa git, Türkiýa git oğlanları äkitde işe de gelmediler. Daýalan git o ýurtdaşyna. Men näçsany Türk bilen uruşdum şu namys meselesinde. Bir ýerden ataýlaپ salyp daşyma üýşüp geçip ilim aýamaňa depdiler meni. Men näme üçin diýdim şonu? O da ordur. Meni gördüm. Solar yani oğlanlar. O Türkam näme diýdi? Yani oğlanlar gördüm da hayvan yukarıdan o Türkam millet paraçylyk şunyal gurrun boldy menem çay içip oturýan bir gulamam nauşdukdan aýyn hada diýdi. Men adym tutdy da şulam bir illüstrasiýa etdi da heleler nädip gördüm. Menem gulamdaky nauşny aýdym sen kime diýän ho diýdim mon. Ay sus lan diýdi da. Lan sözüm diýdim. Nemesin men bilýän idim näme üçin diýän on maňa diýip şeýle özüne atletdirdim on. Ýene suslan etdi ho. Menem elimde ýarymda taýdym tabletka alyp sallym onuň. Men şoda ýeke jödüm 30 ýaşdan türküm üçinde. Men dostum amma düşmanım amma tada. Meni kimisi tutdy amma o türkü tutmadylar bilýänmi? Amma o da men tutan soň ilim aýam saklýar guruşma atdyp on. O taýdaky o göt beren maňa sallar ya bilýän hiç ýerme sen ýaga bilmedi. Eltwen patrona şikayet etdi, meni işden çykardylar. Näme diýdi? Sizin kereýleňiz diýe ýurtdaşyna gelip biziň aşagymyza girýär diýdi o tywar. Bilýänmi? Şo derejä. Men saňa bir zat aýdaýynmy? Dinle, sen men saňa bir zat aýdyp bereýinmi? Bolýa. Söýleýän bolsa da 2010 ýyl Atyatak guruldy, howamy? Sonra bir Türk geldi. Barlay adyny familiýasyny aýtdyrmasyn ay. Olar ýany bolsa. Ýöne ýekide bir zat bar berdi, men onu diýjek bolamokda prosto ýan goguran adym bardyr, Nurjan, Nuri. Aýdylar. Şol neme bar ha? Halkyň bir közenýänleri bar, zatlar bar, ýan bir finans meselesi hakynda bir zatlar aýtdyňyzlar. Fond diýdiňiz, ol diýdiňiz, bu diýdiňiz. Ve sonu bir gayret etseňiz bir görýän onuň. Indi конечно TikTok'um var, beýlekem var, bir invalid, bir eýleki, bir beýleki, bir kim näme 10 zlot zlot ýanlar 10 euro oklosun 10 lira oklosun bir şonu organizat etseňiz laňaýjymdan Edeliň ýok etjek nesip bolsa etjek. Yani senin ullakan halkyň amadyna haýyş, biziň amadymyzdan haýyş. Son bir özüň bir alşeri kiňiz bar, bir halk size anan ýalar. Kon gaýrat ediňde bir ay gözüňden ýaş gaýtýar. Kömek edesin gelýär onuň bilet diýenler. Canymyz sağ bolsun. Şu wagt ýa-ni embratoň aýdyp beren zady wada agam sen aýdyp beren zady. Wada şuňal boldy diýipin. Biziň wara halkymyzyň köpüsi wara bir zady düşünen ok. Döwlet diýilýän hökümet, mysal üçin hökümet prezident bolsun, ministr bolsun, tapawdy yok. Edilşolar ýalym konsullar, pasollar halka gulluk etmeli. Hökümet halka gulluk etmeli. Halk hökümetiň gulu bolmaly näl? Şoňa wara düşünen yok. Şoňa prezident bolsaňam sen halka gulluk etmeli. Ministr bolsaňam, konsul bolsaňam beýge sesiň ýapaýda. Kim molay tapawdy ýok, hökümet diýilýän zat halka gulluk etmeli bolýan mara şoňa köp düşünmän soň
Bular etçeğine edip bara arkayn etçeğine edip soyup ogurlucuk edip haramplyp ýatyrlar agam. Erkek ýaly halaljy işläp beren bolsalar, daşary ýurtda türkmenliň intereslerini gorap beren bolsalar, şolar ýaly ýagdaýa düşmeller, o türkmenlerle biz şu ýurtlarda şolar ýaly ýagdaýa düşmeller. Deret, men ýa aýtdym ha, men türkmenligime utanýan idim daraýym. Sen niren grazdan neydiler, men Türkmenistan ýöne Türkmen diýmany utanýan idim, sonra da ağladım. 53 ýaşymda bilet. Men ağladım. Ağladım. Doğrudur. Ha sonra da men ana Türkmenime bu dönmaly, men ağladım bilet. Tele konsulluğa barıp men çıkardı diýler. Yok, bir şurada adını näme wapros çıkıyor bilýärmi? Yine İslam'a dönüp gelýäňde şeňme şu Göktepe uruşuny bilýän bolsaňyz. Eger bir ýagdaý bar da dinle. Birmin. Eger Türkmenistanyň üstüne Afganistan çodaýsa, Berdi Muhammedowler goramaz, men giderim. Sen giderdin. O gider. Olar gyý könek tamdyryň içine girer, ýa-da gaçyp gider. Baran bilen. Ne Göktepe uruşuny näme boldy? Ben niren var ya o bu. Göktepe basyp alanna. Birmin. Türkmen elinde näme boldy? Ar namysçan da Türkmen elinde. Näme üçin ar namysçan? O döwür İslam bardy. Men elime kafir dokunny diýip elin kesenler var, özüni öldürenler var. Indi näme boldy? Indi näme boldy? Olur yani panik. Elimizden dini al, indi näme boldy? Elimizden dini alırlar, erkekler deyus boldy. Heleyler hem aşağına ýerip görenler ol. Başla hemmet däl. O da asujlar etmeýänler. Ba içimizde ısnat getirenler. Ýöne bir Türkler meni tepkisini berýär, bizler diýmelsin diýäs. Meňem daşmy 3 op bıçak geçdiler, eyle özüm görkezdim menim bärde. Kaç namus görýär, ýöne namus ýykýanlar bar. Ýöne onuň bir sebäbi bar. Onun bir de başta şu önkü yaşını geçenle bir bunt durmasın deyip yurda narkotik getirdiler. Narkotik getirip son Vahabizm deyip o din İslam'ı yatırmak için onları edip yatırdılar. Men yani oğlanlar narkoman oldu. Şey diyeyim halkın din düşüncesi, ağzıverlik o da gitti. Ortalar geldi, ortalar bizi kafirleştirdi. Oyun oynuyor ya da şeyde bir oyun oynuyor ya da oturup nasıl yurtta gelip gördün, işlep gördün, zade edip gördün, bir oyuna pul uğratacak bolyan. Sen adı şu oyuna pul uğratmasan da gördüler. Şu Türkmenistan vakti saklanıyor bilmeyen ki o. Başlarsın Nurcan. Tamam, ayal maskalar var. Oui, başlarsın. Bilýän her kim gaharly. Her kim gaharly bilýän ýöne ne tip bolsa. Yok, damatlara Nur biz kazol 60 yenim bilet. Kansete kansol. Näme diňe şo eşe karamda adalary galypdyrmy? Ağam şol üçin gaharlanma, gaharyňy Ağamcan gaharlanma, gaharyň sakla nefip bolsa meýdana çykylan güni şonda ullanarsyň gaharyňla ýa. Şoňa çen sabredeliň, agdy birleşeliň, üýseliň. Owanstan çolsa var ha. Berdi Muhammedowler saklanoklar bir ýerde bir zylyk samolyotda gitjek. Ýigitler bolan ýöne. Şortlar bilet ýejeňiz kene. Ağam gayrat etse ayal maşgylylar bar. Biraz özüň kontrol etsen. Gijem bolly, opşy sudjela tema manety düşnükli hemmemiz gaharly, distributsiýona bilýän men türkmen. Ay boljak zatdan Nuran bu oýunjak zatdan o ejelerin kellelerine geydiler o bilet. Yurt kelle geydiler, ola düşnükli hiç adalat hem yok, deňlik hem yok.
halkın arkasında durýarlar bular, ne kösenemizde ýanymyzda durýar bular. İçinde de arkasyny prezidente Gurbanulla ýaslap edenini edip görünler we birden bular barada çykyşlary medilip dur, olar baslanawam, olar tutulanawam. O içeşen torçolarynyň bolsa şolaram arkaýyn gezip görler şolar bilen. Şoň üçin hem deňlik gelmese bolan o adamlar ýurdu deňlik adalat gelmese bolan o vatandaşlar. Kanun hemme kişi deň bolmaly. Ol men dogulma garnaşma ora bolmaly. Konstitusiýanyna tualet bumaga ýalyk etdiler ha bular o. Nuranna. Diyen bir sözüm vardır. Uçaska oyunun hemmesini selini hataını sorarın diyensin. Arkamda şonu var ha, şonu etmesen bu bolmuyor. Yukarıda uçaska oyunu senin hataını soramasan bu bolmuyor. Bu deňlik däl uza. Şoň üçin agam men şu wagtdan aýaňyz deň alyň organ işgärler diýip aýdyp otyryn. Şu wagtdan deň alyň, şu wagtdan hasap berjeňiz, bilip ýaşaň, şoňa görä hereket edin diýip aýdyp otyryn. Şonda da gözüňe basyp gyzat galyp oturan haýsy biwuna türmäge basyp oturan haýsy. Ona şu biwuna türmäge basdymy, biwuna nemetdimi, hasan berer şol adamlar. O men başlığım buyurdu, minister buyurdu, o zatlar onu halat etdi. Etmän diýdik ýani, etmän diýip aýdyp gelip oturdy 3 ýyl bäri, 4 ýyl bäri. Näme Güljemal öldürenler we onuň deletyny ýapanlar garada durar öýdýärlermi? Durmaýarlar. Näme üçin durdurmaly ony? Näme üçin sen çoň deletyny ýapdyň? Olam men çağam. Hawa, men gyýdymam bolup bilerdi. Näme hukman men körmelmi ýani. Türkmenistanyňky mektebe gatnap ýören gyýryk çağalar, oğulun çağa, hemmesen biziň çağalarymyz şolar geljekki ýurdumyzyň eýeleri şolar. Biz olary. Şu hökümetiň wara köpsi organyň düşünmeýän zady hemmämiz türkmen o, hemmämiz dogan o biziň o. Barymyz dogan. Şoňa düşünen oklary bir-birlerini iýip otyr bular o, başga halka zulüm eden oklar o, ýene dänim öz halkyna, öz milletine zulüm edip otyrlar o. Kimsini izarlasaň 4-5 pakaleni aňyrsyn izarlasaň tohum garna solon çykmak mal ýatyp oturanlar. Organ işgärleri düşünüň o şoňa, düşünüň kança o halk o sizem halkyň içinden o daşyndan näl. Bir kisanak çüýük tohumyň nemetine kelip oturmaň. Şolara var neme bermesene. Böyle yamanır ağrımar. Vatandaşlar el tutuşup yürek kişiye yetik o içinden yürek. Ağzı olup el tutuşup yürek kişiye mar elim. Talip. Ağam talip diýara tüýkülüğümüz bilen boğýasy. Bu hakykatdan hem şol şeýle tüýkülüğümüz bilen boğýasy bularlar. Etjeklerim mardyr olar wara. Haramlar onu. Hawa, netip bolsa 2025 diýdik, netip bolsa 2025 ýa eýlek, ýa beýlek. Allahdan ýar we ýardymjymyz bolsun. Amin. Onu ayırmaly. Ýöne ýa eýlek ýa beýlek däl agam. Eýlegem bolsa şo eýlek bolmaly, beýlegem bolsa şo eýlek bolmaly. Başga çykylgy ýok, ýekeje çykylgasy bar halkyňla. Nuranna, men taga bir zat nädip? Bilen bolsa öýleli. Düzeldeli. Ajyp. Men elime dama tarapdardyr. Ýörer diýen sen ýörer diýmäkä men uzaňarda. İnşallah, taja bol. Siz ýaly olanlaryň bardygyna men inanýan, siz ýaly mert olanlar. Yok, men ýany var, 10 zanty var. Men ýany 10 zanty var. Prosta garaşyp otur, daşy men komandamy garaşyp otur. Meňe mekece joramy, molya gidip bilýän böyle. Salam Vallahi ayıtladım neme döndürmeliğinde. Salam immanide. Gel dostum meydanda. Aleykümselam. Durun men salam malın son gidin nira gitseňizem. Şeyle bir zat vardır, yadım.
Biz 10 yıldan 100 sandırız. Yarından çıkarman sonu. İnşallah am senin 10 tane var. Nuran'la Yeni birine 10 tane bizler var. aşağı Hepsinde şunlar. gayret et. Gayret prezident bolmasam da böyle ayağın sözü verdim. Men prezident bolacak galliydim. Bundan yurt yıkılaysa Böyle- Nuragany prezident edeli. Yo. Prezident Ulan bolmaya. salam koyun sancar. Alşerem bolmaya. Yani iki cebirdadı var. Çögeriyim şu mesenarımız zay var oldu mu ama böyle iyice bağışlar. Yo netip olsam inşallah. Tamam bolun sağ olun. Bolya sağ olun Sen minnettar. Nuraga siz bolup bilmeýäňizmi? Yo bolup bilýärse men bolasym gelenok. Meniň derdim o däl çünkü. Meniň derdim wiripe post däl. Meniň derdim halka hyzmat. Halka hyzmat edesim gelýär men. Meniň derdim o bir ýerde oturup onu ýurdun içinde bolmagyň müddetçe Wezipe postam şol halka hyzmat etmek üçin nägem wezipe post. men parlamentde bolasym gelýär çünkü parlament cumhuriýetini halaýan men. Parlament respublika bolmagy isleýän şoň Size üçin bir aytperim bolunlar. Nuran'la beýnisindäki bardatlar bilen ol parlament meclis size bir zatny ýekece bir zatny aýdyn ha. Dogry aýdyn. Mun kelletine var ýaman kandidatlar var. Ýöne prezident bolasyn elenok. Bu prezident bolmaz. Eger 2 minut wagtyňyz bar bolsa men size aýdyp bereyim Nuran'dan kim boljagyny. Ya mecliste oturur ya da sudya olur. Ve öňkü ağırlarını alır. Ne prokuratura, polisiya estin. Am inşallah men mecliste bolsam ýetdik men teronu şu taýdanam ýurdumyzda bähbetli ullakan işler edip bolýanyna göz ýetirdim we şu taýda bolmak isleýän mecliste bolmak isleýän. Yani menem 150 tane 140 tane deputatyň biri bolulsam şu taýdan aýdyp şu taýdan Türkmenistana değişli halkymyza değişli kanunlar çıkarsak halk bähbetli kanunlary we şonu Nuraga zaýdynmy? bolly. Şu İngilizce Prezident bolmasaňyz Şolary adam bolup bilmek. Ýekece bir zat var aýarlawan. Şolary gowy adam bolmak kyn karay. Biziň götü was 7 milyonluk halkymda. Olar üçin haram idiler gowy adam bolup bilmeýärler haram ýene adamynyň ganunnaky öýjüklere çenli haram bolansoň olary hem gowy zatlar pikir edip bilenok. Fikir etmene wagtam bolanok. Mümkinçiliklerim bolanok. Olar haram idiler halkyň gargynçyny idiler olar. Oly parlament problemede halkyň adından vekili bolýar. Şu taýda şu esasy pesinen vekili bolsaň men getükse vekil halkyň adından gurulýar parlamentde. Parlament şoň bilen Ben bir dostum vardı da olin sonunda dost dedim. Sen nämet dedim deputat ditler parlamentde Sloveniyada bir ýerde oturýan ditler. Men ýaman utandym da şondan. Bir dost dedim. Asfaltym ýok. Daja köçäm ýok. Men jipde gelýän sen men öňden garşylaýan bilen. Nähil bolýar? Bir halka halkyň argyň şikaýatyny bir ýetirbilýärmi dedi. Maňa näme dedi? Hiç ýyl maňa ýetirmek bolanok dedi. Ay goýsan aýdym. Ne etdiň dedim ha o? Üstüne etmek bolanok. Ay ýa-na çorda keliň aýdym. Näme deňdi? Olar ýöne san agam näme diýseler şonu diýerler kukla olarlar. Esen oluýuň nämesi? Şortlary bilet. Halkyň wekilleriniň agyzy skoşly duruşy adam. Olary geplemegem bolanok, teklip bermegem bolanok, ýazmagam bolanok, ruçkasyny alýarlar elinden. Ýöne san otyrlar boldy.
ol prosto baran hükmüne koyup dura. Men baran ya distitin ölen boyunlandı. Men prosto baran neydi. Beni koydular şu herifleri. Ne mi deyin o dedi. Ne çillap okudum dedi. Men prosto baran yerine koydular o dedi. Oturup bölüm hayran ne Nemet yani dost dedim. Ay baran yerine koydular dedi. Batır sen marlısın dedi. Onu men neydi ustak baran yok mu ne koydular dedi. Prosto utandım da ben. Ay bağırlaydım. Bolya. Yani nefti unutmana. Ruhsat verseniz yapayın ağam. Geç olup gitti. Saat 12 oldu. Birden. Can rahat. Amancak yattığımda. Ova. Maslahat kutorma da ağam. Olunur. Yani kelleğiniz doğum. Yurda barış yolu nehil olmalı. Nehilek olmalı. Men sizin hizmetinizi soňam hizmetinizi yani maslahat edelim, bir pikire gelelim, şonam edelim. Davacıyımdan niye kızım men bir sana verecek senden soracak da sana vereceğimden şu bizim halkımızda nemeler var kıytır çekeceğin adamlar. Sonra bir ya finansı fond törüt ya bilmedim alışveriş de bir ona ne yaz. Tuz halkamının ya. Dur ağam bizim şu an ekranlarda görüşýän illeşmede halkın hem etemunan ya sağ bolsun esasanam aktivist blogger şu Emmesen onu yok. Yok beýdime. Ekranda yok yüz açık olanlardan gıylardan diýdim la men belki akliýanlara, söýünüflara, käriyiflara diýip. Yok onlar stresten ay neyim nahun bile olur kim ay bile ejeniz ki. Yo burayda söýünme. Ne tip bolsa onun ýanada miňdem saýlan daway köplük bololýandanym bir karara geleliň şoň üstünde pikirlenşeliň inni kefirlerde de ýene şu gurulmalar edeliň danym bişireliň. Diňe ýurda ýörenler. Kefir ýapaýyn. Am şo ýurda ýörenmeň usulyny dogry etmeli am şonu. Nähil etmeli, nähil bolmaly. Şo zatlary her kim kellesinde otursun YouTube'dan görün. Nurana. Misal üçin maýda gidiljek bolsa wara hemmemiz üýüşüp maýda gitmeliler. Öňünden bir ay öňünden 2 ay öňünden ýolşukdan gidiberler. Agam şoňa gitmeliler aýt. Şoňmy? Bolam. Ýa-ni şolay. Şol ne tip bolsa maý bolar sen. Aýt reisde gitmelilerimiz aýtsaň bolýa. Bir kuçay öňünden ýuwaşykdan gitmeli. Bary birden näle wara ýuwaşykdan bir kuçay öňünden bary bermeli agam. Ya şonu aýdýan bolsa da bolmaly. Bolýa. Borun ýaşy saglygyňyz watandaşlar hem. Gijen rahat boran. Watandaşlar sağlam gujoklu. Gijen rahat. Doğru. Ýaşy. Sağ olun.